girdicisini Hatam Adalyar bu yaşayış için yeterlik tirişti kaldırmayar. Adaletlik radyosunun haberçileri muallimlerin Balkan ve Mari vilayetlerindeki yağdayı barada maglumat berýärler. Türkmenistan'da muallimlerin alyan aylıkları yaşamak için yeterlik değil haberçiler bunun sebebini iktisadi şartların durnuksulluğu ve bakaların iyiliklerli yokorlanmağı şeride aylıklardan devlet metbuatı yali resmi tutumlardan başka da kuruluşuk beceriş arasalayış obu hocalığı yali dörlü tutumların sağanavının köpelme bilen düşündürýärler. Bu tutumlar kağıt yüzünde görkezilýän aylıkların meçhörni etli adalyar. Klas otoglarynyň ähli çykdyjylaryň mugallimlaryň üstüne atylýar. Mugallimlaryň en çemmesi enatalardan bolmasa käbir mugallimler öz aýlyk hakkyndan remont edýärler. Mugallim her iki aýdan diýen ýaly prezidentiň suratlary gerbiň baýdygyň şekillerini çalşyryp durmaly bolýar. Enatadan pul köpçüklenip başlasa enatalar mugallimlaryň üstüne narda ýazýar. Sebäbi çykdyjylaryň sany gutarmaýar. Dip mardaki haberçymy daýýar. Haberçiler mugallimlaryň şeýle ýagdaýda işden belliýärler we agyr iş şertleriniň hem muňa sebäpleriň biri hökmünde görkezýärler. Bir staff coaching pedagog hepdetine 50 saat okuwçylara tapak. Tak. Pestot dolu efir açmadım. Benim efir açayınıydım birazcık. Gomucan farklanız, unutmasanız. Ben haytın emeden girdim ay şu at. Türkmençilik 2. Gomusanız vatandaşlar. Gomucan farklanız, armağan, unutmasanız. O Türkmenistan arada informasiyaları gelýän habarlar Türkmenistana hiç kimin durusy gelen ok. Ana iň esasy Türkmeniň wawali ýeri. Watanymyz bar, ýöne şol watanymyzda hiç kimin durusy gelen ok. Sebäp diýsen günü aýlamak kyn, iş güzeran, o aýlyk gülenten oğlu örmeli, gıyık çıkarmalı, o zatlara gücün yeten o. Ulu satın alayın diysen, maşin alayın diysen. Ana şu zatlar sebeplem adamlar, neyme bir gezek gel ya dünya. Salam, hemmene de Farhat kovum dostuna el unutmay. Hava. Bize vatan dönüğü diyersiniz de ona. Siz esası dönükler, şu dönük diýäniň özü dönük, näme üçin diýsen? Bir giden çäklendirmeler wadara iňwerkisini internet. Şunuky meniň meselemem internet. Iňwerkisi, ýani YouTube diýdi, we Twitter diýdi, Instagram diýdi, şol atlaryň blogda durda. Ýene de şular ýalyk ýurtda ýaşabam da gelibem. Şu vatanymyz, vatan diýilen zat Vatan diýilen zat territoriýasy giňiş. Bular dar atdylar. Beler adamlaryň başyna dar etdiler dünýäni. Vatanymyzy dar etdiler. Şoň üçin hem adamlar gysylyp daşyna çykýarlar. Mafiyalar bilen gidişip durýarlar. Berekella gowedýän. Yo malades Farhat. Bu men aýdýana halk sebäp diktatura netije. Ine şu hökümetin müň sanak ýalňyşy bar da, müň sanak. Müň bir 5000 tap bolýar da, müň ýalňyş şeýle kän bolun gelip şo ýalňyşlara bir aýdy bilen oklar da. Ýöne şu efirlerde iň bolmanda şunu mertlerçe çykyp aýdyp bilýänlere sag bolsun aýtmak ýerine şolary öz ruhuny satyp, mertebesini satyp 5 manat şaya, köpüge ine şu aktivistlere garşy görüşýänler bar. Özüňe bir aýdyp bilen ok, özüňe bir çykyp diýip bilen ok dogrulary. Dogrumy? Ondan soň bu görüşýänlere garşy bir belli ol pulu garşylygy nedilýär ol. Ol höwes bilen öz erkine edýän ýok bulan içinde. Hemmesiniň hem şu arkasynda Türkmenistanyň içindäki pullu birin halkyň puluny owurlan haramzadalar bar. Arkasynda duranlar hemmesiniň hem ýüpün tutup duranlar şolar. Ýa Men aýdyn size şu aktivistleriň saýasynda bara
belki biz şolary $1 milyon rasxod etdirendir vatandaşlar. Şolary $1 milyon rasxod etdirendir. Türkiýedäki şol bolan wakalar, yeneler, olar şol polisiýa pul berip dad edip ýa-da suudýan satyn alyp, onu satyn alyp, bunu satyn alyp, şu birinci işleri öňe gidirmän durda, giden owam da Türkiýede. Çünki Türkiýede de satlyk adam känne. Türkiýede de känne satlyk. Pulo. Ene görüp dursunuz da iňwerk ýetistremede adamlara kömek dip urudulan haritleri alyp bilýärler. Ondan ol adamlar 5 manat wijatka nämeler etmeýär. Onu şolary alyp gynansagam şu Türkiýanyň ýagdaýy şoňa geldi-de, onu şoň üçin hem pul bilen satyn alyp şeýdip Türkmenistanyň usulyny şu wagt edil Türkiýede Türkmenistanlar üçin, Türkmenistanyň hökümet üçin. Lüboy postdaky satyn alyp bilýärler. Lüboyny satyn alyp bilýärler. Şu wagt hökümete duruşy bilen para hor. Duruşy bilen para hor. Näme bolmanam atakes we oğlu halal ýa-da olaň atasy uğurda, ondan aşanak çinonikler nizden uğur bolmasyna. Korrupsiýa vatandaşlar her wagt ýokardan gaýýar. Ýokardan gaýýar. Korrupsiýa diýen zat ýokardan gaýýar. Ýokardakylar etse, onu görüp aşanaklar emedýär. Ýokardakylar etmese, döwdem strogo saklaýanly bilse, aşakdakylar miltemedi bilen ok vatandaşlar. Korrupsiýanyň düýbi hökümetiň özünden gaýýar. Ol sen elindäki zatlar, ol biziň gurnajak diýmede de gurna bilen. Eger şeýle bolmasa diýip ýokary jaýyna gireňden $20,000-30,000 oýnalmazdy. Şoňa geçip bolýar, näme üçin geçip bolan? Ol narkotik däl, ýene däl ol. Rosta şu pullardan özleri bähwitlenýärler. Şu taýdan hem korrupsiýa başlaýar vatandaşlar. Korrupsiýa şu taýdan başlaýar, ýokary jaýlaryndan başlaýar. Şu ýokary jaýlaryna korrupsiýanyň adamlara näme täsiri bar? Okuwçy pul berdim diýe, soňam işe girende men şu pulumy almaly diýe. Düşünýärmi? Ol her parada da pul berýärler. Olaňam narhy bar da, hatda şu wagt ýokary jaýlaryna molumlar utanan owam diýe da, çekinen owam diýe. Narhyň aýdyp oturlar diýe, zatçot tapşyrjak bolsam. Tak što korrupsiýa hökümetiň özi esasy. Şu hökümetiň götüne depilmese de vatandaşlar meni daýdaýyn. Şu hökümetiň götüne depmese kalk bolup ne korrupsiýadan diýersiňiz, ne para horlukdan diýersiňiz, gazanarsyňyz, Türkde 1 ýyl 2 ýyl işläňizi alarsyňyz, zanim konsullukdaky birine berip öňe gidersiňiz. Ýene nolo gelýäňiz. Ýene 1-2 ýyl çeken adagyny alýaňdy ertip birine berýäň. Ertip gün işiň bir kadiýete düşer. Beýlik tarap güýçlügeler bolýan, tenem ondan galmajak bolup, tenem pul bermeli bolsun. 3 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl gadananyň kurt çemçelap ýonanyň gadanlap dökersiň danym ýene şo öňküňe gelýän. Siz şu wagt ýöne işleýäs diýip özüňiz allap ýörsiňiz da, işleýäs biz pul gadanýas diýip bolýan ýöne. Belki ýyle zar bolýan näsiňiz? Kiýsäňizde 5 manatyňyz bardyr belki, edil günüňiz aýlaýansyňyz ýöne. O pullu bolluňyz däl vatandaşlar men size aýdaýyn. Nur haçan gidýän Türkmenistana görüşmäge diýe. Legenda diýip bilen Türkmenistana barmana duhu barmy diýe. Bilýän vatandaşlar, hemmäňiz maňa garaşýaňyz, men ýaly bir sanak gene aktivistlerimiz bar, Tuğulma, Farhat bar. Görüşüp görün, ýyleşýänmizde garaşýaňyz bilýän. Gaýrat ediň, azık sabr ediň. Şo manyda aýdýaňyz diýip düşünýän men şu sözleri. Siz duhuňyz bar bolup görülýän bolsaňyz, sizleri ekranlarda görerdik. Allyňmy jogabyny? Duhun bar bolup gepleýän bolsadyň, ekranlarda görerdik, tanardyk. Legenda kim plany diýip bilerdik sırada. Mesela şu navaha kim mesela şu, sen kim mesela şu, yüzün kim, yüzün näme, adyň näme, nirde ýaşaýan, näçe ýaşynda sen, erkek mi sen, aýal mı sen? Benen navaha diýip men sen şu wajjantyňam bilbilen okra adyňdan iňwerkdi. Siz şo derece bukul oturýarsyňyz da, şo derece bukulýaňyz, ýorgonyň aşagyna eýilýäňiz, gizlenýäňiz, zanimem
O çıkıp gürleyenlere de bilýän men düşünýän sizde ýok oduk. Siz bizden garaşýaňyz, nesip bolsa bizden görkezler. Olup maň vatandaşlar. Sen duhun var, o da gara maşin sürüp görkez şäherde diýsene nuru diýe, ana vatandaşlarymyzdan berýär jogaby. Türkmenistanyň içinde duhlu we duhumuz var bolsa da, hani Türkmenistanyň içinde näzýän bolsaňyz, ana duhu bar adamyny aýdyp bereň men size. Murat Düşemow, ana Türkmenistanyň içinde duhum bardy, etdim. Beýdip ýaşandan türmede oturmalymyz, oturajak diýdi, görüşdi. Türmede näme üçin gorkýar vatandaşlar biz? Türmeden gorkmalylar vatandaşlar. Türmeden menem gorkamam. Ýöne men bir zada ilýän bir sanak okunma. Şol okumam awmy has ýakynlaşam soň atasym belýär. Düşünýäňiz birzada ýekeje okwa çünki. Ol 1 kilometrden görnüp duran keýi atmak we biram ýakynlaşyp atmak we. Ükde awşum bolsaň uzakdan näle ýakynlaşan wagtyň. Näme üçin muny ýaly edip mysal berýän? Maňa da siziň duhunuz maňa da golluk bermeli aslında. Siz näme diýäňiz? Tankit etmek aňarda dursun. Çıkıp gürlemek aňarda dursun. Herkese şular ýaly görüşip ýören adamlardan ýalňyş gözleýäňiz o. Ýalňyşda da adam mami, ýalňyşda da adam mam. Çıkıp gürleýän adamlardan ýalňyş gözleýäňiz. Ýa-da söz ýarşyna girýäňiz, ýa-da özüňizi aklajak bolýaňyz, özüňizi bir hilek aprawda etjek bolýaňyz. Biz hiç kim o? Biz var siz ýere sokoguňyzda da siziň durmuşyňyz gowulaşan onun üçin. Siz şoňa tarap seredin o. Şu edýän işiňiz durmuşyňyzy haýsy tarapdan gowulaşdyrýar. Aktivizme golluk bersen gowulaşdyrýarmy? Ýa-da bulara garşy görüşden siziň durmuşyňyz gowulaşýarmy? Gowulaşýan bolsa gowulaşardydan ha. Sesini çykaramyz. Geplämiz ok, aýdamyz ok, dymywam görýäs arasynda. Karoço vatandaşlar, yani size aktivizm diýilýän zat vatandaşlar näme? Men size bir aýdyn. Şu aktivizm sözüne de düşünüňiz o käýerleňiz. Şu ekranlarda görüşip görenler var. Siyasi gurumlar edýäň hemmesi aktivist vatandaşlar. Şu öwýän aktivist, döwýän aktivist, ikisi aktivist, şolar aktiv garaşy vatandaşlar. Şu şatlyk şyhyfam aktivist şonuň beýliklerim hemmesi aktivist vatandaşlar. Diýse diýersen o men däl. Ýok, ol hakykat ýetgeden ok vatandaşlar. Hakikat şol. Aktiv niýetde görüşýärler. Bir öwýä, bir döwýä tapawdy ýok. Zato bilelikde ikisem bir zada hyzmat edýär. İkisem adamlara şular ýalak bir meseleniň bardygyny görkezýär. Düşünýäňizmi? Bolmanam bir zat gepläp durka, oňa bir garşylyk berse ol has gowy. Garşylyk bermese ol erwet. Düşünýäňizmi? Garşylyk berýärler zato. Şeýlelik bilen adamlar näme dogry, näme ýalňyş şonu tapýarlar. Näme gat gördüň indi aýda diýe. Bir de ýok ki satdan gat görem ýok. Şu aktivistlerin üstünden gülüp sipyor edip biljek işiňi aýdyň gıýbat edip diýe. Gıýbaty biz edem, ýok gıýbat ana şolar edýär. Biz Türkmenistanyň problemasyny aýdýas. Ine Türkmenistan ýalyna sen iňwerki maşinlar, maşin. Iňwerki maşin. Şonu 20 tane gadagançylyk bar. 20 tane gadagançylyk bar. Ay nomruň welayat bolsaň bolanok. Ay aýal maşgala bolsaň 40 ýaşdan pes bolsaň maşin adyňa goýmak bolanok.
ayın ha plan yerine gara renk ba bolsa bolanok, yok nomurun daşynda ramkasy gara bolsa bolanok, yok diskasy gara bolsa bolanok, plançalyk bolsa bolanok. Awa zaçym ýolunu bolsa bolanok. Ya da ol ýagyş nemeden gyrajygyna näme diýilýär şoňa? Aynan işin depejigine goýulýan o bolsa bolanok, şu bolsa bolanok, gowy gündüz çyraty ýan bolsa bolanok. Gara şular ýalak gadagançylykda ýaşap ýörsiňiz däre. Inni senin milyard dollaryň barmy? Mysal üçin Türkmenistanda. Ha bu milyard dollaryň bar da sen. Türkmenistanda sen 3 köşk ýaşap bilen o. Şol gullardan, gulçulukdan 3 köşk ýaşap bilen zok watandaşlar. Gulçulukdan 3 köşk ýaşap bilen zok. Ýaşap bilýänler şu hökümet sisteminde oturun we şolary şagarlyk edip ýörenler belki ýaşaýar. Şu şagarlar hem gelip şu taýdan bir de ne medyanın köp şu şagarlar. Size bir zat aýdaýyn watandaşlar. Şu aramyzdaky näme üçin haşulan atlary hakik atlar däl. Bu troll hasaplar Türkmenistan hökümeti döredýär watandaşlar. Bular döredýär. Bulara pul berýär. Bular şu ataka näme üçin geçýärler, ýazýarlar. Ya şoň üçin. Şolara pul tölenýär çünkü. Şolaryň etirkun konsulluk işi düşende olan işi antat bitdi. Awa meninki bitsin, seninki yansın edýän şol adamlar watandaşlar. Tanan. Siz şoň üçin bizim halk köpçüligi has aktiv bolmaly. Şulardan hem aktiv bolmaly. Bular hem aktivist. Ýöne bular hökümet tarapyndan döredilen troll hasaplar. Ady belli däl, familiýasy belli däl, kimligi belli däl. Näme üçin edýärler ony? Etirkun yüz-yüze gelinişik bolanno, güýzde jüje tananşyk bolanno, halk men tanar, men maskara bolaryn, men ýene şu halk bilen ýaşamaly, bu hökümet gidäýet ede diýip bularym bilýärler. Bularym bilýärler. Halkyň öňüne çykyp, ýüzüni açyp, "Ha men plany, hawa şeýle diýip diýilen oklar watandaşlar. Diýjek bolsa ana sunudy işlerlerine diýdirerdiler. Näme üçin diýilen okşalar? Sunudy işlerler diýilen owa. Çünkü bilýär halkyň ýyrencini aljagyny bilýär. Halk köpçüliginiň şolar ýal gepleseň ýyrenjigini bilýär. Onu ýüzüne aýtmadylar belki. Ýüzüne gowmy, oňatmy diýip gülüp geplerler belki. Ýöne arka tarapdan hakykatdan hem ýüreginde şo bagşyny, şo sunudy işlerini ýyrenjeklerini bilýärler. Şoň üçin bular çykyp şu taýlarda ýüzüni açyp gepläp bilen oklar. Geplese de samsyk bolýan ha geplänler. Bara näil maskara bolup ýörşüwat. Halkyň ýyrenjini alyp ýörler. Bara ha maksat diýip birdaýawa, zakir diýip ha. Halkyň näil ýyrenjini alyp ýörler şular. Näme diýip alyp ýörler? Ana şeýdi bolýarlar. Senki aly bolup özümizde oňarmaýat bir öz ýurdumyzda oňarjak bolýasy. Dogry diýen farkat bular bara bu ýazýanlar, men bu ýazýanlar bara dogry maýdan Hudaýa da tawşyrýan ýöne men bulardan gaty göremek. Şu söwüp ýazýanlardan absolutna gaty göremek. Olar görgüller eklenje edýärler şeýdi. Bular görgüli işi şo da on soň näme etirkun diýjeklerinden bilýän, hatda gelip bize yurt düzelenden soň şu hökümet agiden soň şuň arkasyndaky ýüpün tutup duran adamlar türmäge girenden soň bular gelip bize diýjeklerini bilýän. Nuri şu görüşýän Nurluň men şu lişni saňa ýazdym, şolar ýaly paýş sözler ýazdym, o farka saňa da ýazdym, üçüç soraýan diýip gelip diýjeklerini bilýän watandaşlar. Mecburdum şu wagt eklenjedi bilen mokdum, eklenjim şundan ne. Şoň üçin awa şu wagt şon ýalak bollu bolýany diýip şunu bilýänler şeýit geleceklerini bilýänler şular. Çünkü şol adamlar hakykatdan hem şu wagt diňe aýly üçin edýärler. Ýazýan zatlary özlerem gollanoklar hökümeti. Özlerem hökümeti ýigrenýärler. Prezident hem ýigrenýärler. Hawa ýöne özleriniň hem etirkun şolary ýene iş düşýär çünkü hökümet dolat ýörülse taki. Halk köpçüligi ayağa galyp daýyn bir gün alagadan köşkün ağzına dikelen wagty 100 miňlerçe adam
ondan soň bular bilje, bular yüzünü açanlara yere girilmedi oğun. Oğun yüzünü açanlar şu bir de karşı oruç görünür. Yüzünü açanlar yere girilmediler. Ba yine o Türkmen gelini diyen bir haramzada var. O özüm namaz okuyan deyip reklam edýändir. Ünsert görün şu haniyde haramzada bolsa men namaz okuyan deyip özüm reklam edýändir. Bolmasa namaz okuyan adam reklam etmez hiç haşa. O Aleykümselam, hoş geldiniz täze gelenler. Yani Türkmenistan'da vatandaşlar martın barından men çağırış edetim belli. Çağırın başkaları da aydın paylaşın efiri. Martın barından 1. Mart'ta vatandaşlar Türkmenistan'a kirleşmede Türkmenistan'da görýänlere men tapmaga da bir video çekip koyjak ve görsünler. Bu out biraz Irak. O Türkmenistan'ın şum havar tidere bilýäňiz da 2 güne metip şum havar üçin. Şoň üçin martın barından 1. Mart günü hatta Türkmenistan'a kirleşlerimiz bolup Türkmenistan'daki Türkmen Telekomlara üýüşüp internet boýunça nägeleligimizi görkezeliň. Näme üçin interneti beýle gasýalar? Näme üçin bir giden blog wasalýarlar, bir giden saytlary? Hatta şu Türkmen Telekom'un öýden biýdar. Men size aýdaýyn, öýden biýdar gelýän jalybalardan. Olu görgüllerde günä de ýok, o görgüllüň elinde de adam ýok. Provider Türkmenistan hökümeti şu altyn asyr düýü Aşgabat gasanywaty. Bloklayan wata şol ýadyňa düşýärmi 2021-de tufan bolanyny silgelenne. Näme boldy şondan soň? İnternet bara çöktü. Soňra internet täzeden geldi, YouTube hemme zat bez VPN işledi. 3 gün ýaly. Şo taýda blog edip bilmediler. Şo wagt adamlar bildi, bunu hökümetiň özi diýen eken asaly. Açaýyn, açy bilýär, näme üçin açy bilýär? Ine Türkiýede de dün ýer titremeden soň adamlar Twitter'da näme de uğradylar, bolyn ýazyş paýlaşyp uğradylar, köp zady bolyn. Twitter 8 saat ýaly blokda durdy Türkiýede de. Hökümetleň elinde bir. Şonu açmagam, şonu halka bermegem vatandaşlar. Şoň üçin martın barynda Türkmenistan'daki illeşdirmede içe kaýşdym. Şeýle de siz şo taýy köpüňiz hepdeňem iş günü bolýar, hepdeňem 3-nji günü bolýar. Aylyk tölemäne, aýlygyny inni kaýyň nemesin tölemäne barýaňyz. Hem şo maksat bilen baraňyzda bir giden adamlar bolup şo taýda näýliliňiz görkezmeli vatandaşlar. Bolunny. Çünkü bir internet diýen zat iňerkisi özü hem daşary ýurtda halkyň 4-den 1 bölegi daşary ýurtda bolan Türkmenistan üçin bu näme diýmek bilýärmi vatandaşlar? Odolama maşgalasyny dogan ýarnaşlaryny, dosýalaryny görülmeýänler üçin has beter genosit bolýar. Birekden aýyrmak bolýar vatandaşlar. Şoň üçin Türkmenistan'a kirleştirme etçek haýşdym martın barından. Sizem efirlerinizi aktivistler haýyş edýän aýdyn. Martın barından vatandaşlarymyz Türkmenistan'daki Türkmen Telekomlara baryp internetdäki nälelik boýunça, blog boýunça. Çünkü şu an Türkmenistan'da internetiň bolany peýdasy ýok. VPN işletmesen hiç adam açylan ok. Google'a ýaz bir sayt açsak bol, şu sayta açylan ok. Ol alternativ habar we serişde de däl. Ýöne bir zat gözleýän Google'dan on ýok. Blogda dur hemme zat. Ol beýleki projeler bardy, görüň ýok. Messengerler ýok, messengerler. Iňwerkisi. VPN olmasa açanok bizde de men 3-4 gün boldy gaýdanma diýär. VPN olmasa hakykatdan hem hiç açanok. Men aýdýanlarym dogry, sizden bilýäňiz vatandaşlar. Menem ödümden uyduram, ok şu zatları bilýän soň aýdýan. Men aňarda kamam şeýledi şo. Türkmenistan'a kamam şeýledi şo. VPN olmasa hiç açanok. 2020-nji ýylda men Türkmenistan'dym. Şoň üçin martın barynda tutuş ýerleşleri vatandaşlarymyza da çağırış edýän hemme vilayet etraf bolsa etraflardaky barýan ýeriňiz bolsa vilayet bolsa vilayet merkezindäki şol töleýäňiz da Wi-Fi üçin, o telefon üçin gidip töleýäňiz. Ana şo taýyk baryp üýüşüp
halk bolup näýlelimizi görkezeliň watandaşlar. Görkezeliň bolluny besler. Bular ýaly internet meni var, şu taýda da gurrun berýän, beýleki Sredna Aziýa bolsun, Gruziýa, Azerbaýjan, aňarky Ermenistan barda bir giden adamlar onu gurrun berýän bolan. Messengerler näme üçin ýakyp diýär da iňwerkisi. Messengerler näme üçin ýakyp diýär. Hani beýleki ol alternatif habar beriş servislerinde hani düşnükli diýär, olaň minusyna aýdýar diýär. WhatsApp näme üçin ýapak mysal üçin? WhatsApp näme üçin ýapak? Näme üçin onu aýdynmy diýär meni? Bular Türkmenistan hökümeti kontrol edip bilmeýän zadyny bloklaýarlar. Şoň içinde o kabilen okmy? İçinde ýazyşylan zatlar o kabilen okmy? Onu bloklamaly diýen düşünje bar bularda. Näme üçin? Biziň Türkmenistan hökümeti biziň içki geyimimize çenli, içki geyimlenmemiz var ha, näme geyinýänimize çen bilesler gelýärler watandaşlar. Senin şahsi durmuşun diýip bir durmuşun var. Şahsi durmuş azatlygy diýen ýürüte madde var watandaşlar. Şahsi durmuş azatlygyny elinden alırlar hemmeňinkini. Kim oturup dinläse gelse, kimi oturup bilese gelse, şol emosyondan, onsundan şu bilip bolýan zatlary ruhsat etdiler olur. Özlerim içine kontrol edýärler. Ýöne olar ýaly hemme kişinin bir wagtda dinläýän oklar, oňa güýje ýeten ok, çünkü o san köp. Olar iýminde Nur Muhammed naýfy dinlemeliyse şoňky oturup dinleýärler. Plan iýfinkin dinlemeliyse şoňky oturup dinleýärler watandaşlar. Ana şoň üçin şahsy durmuş azatlygy diýip bir azatlygy var. Şu şahsy durmuşumyzy şu men ka gelen bolsalar watandaşlar ertirkün sizin käde barýarlar men aýdaýyn. Şu men şahsy durmuş azatlygym pozan bolsa sizinkinen pozýarlar watandaşlar. Senin bilen meniň aramda hiç iltafat ýok. Üstesine de näme üçin näçe ýyl bäri, 7 ýyl bäri, 10 ýyl bäri, 15 ýyl bäri maşgalasyny görmeýänler bar. Pahir telefonu ulolup gitdi çağalary. Enatasyn telefonu tanady belki. Çağaka tanan okdy. Ondan han men ejem nerede diýse in haýajaň diýip telefonu görkezdiler belki. Şolaryň şol hukugyny elinden alýarlar. Onum näme üçin bilmek isleýärler, bilýärmi diýär. Hawa bilýän watandaşlar. Olaryň gorkusy bar diňe. Öz wezipesini saklamak, öz wezipesini goramaly. Olaryň bar gorkusy şol. Ýani öz wezipem diýip, öz wezipem saklajak diýip sizi köseýärler watandaşlar. Sizi şoň diňe şoň üçin köseýärler. Ol demokratiýa, söz azatlygy, adam hukuklary, olar bar zat şol özüniň wezipe postu maşgaladan maşgala geçip oturan postunu gidirmejek bolýarlar. Yani wezipe bolan söýgüleri var şolaryň. Wezipe derler şu oturguja bolan söýgüleri var. Şunýarmy? Şu oturguja bolan söýgülerini gidirmejek bolup şonun çünkü olar näme? Ansat eklenç, hedirlik oturan yerinden 3 milyon dolarlyk bir işi alýanda 7 milyon dolary şarpıladyk görýändenim hazinadan 4 milyon dolar oğurlap kisa salýan. Ondan näme üçin ol fizialak Türkiýe gidip işlejek bolsun ýa-da bir firma açyp bir firmaň bilen eklenjek bolsun. Näme üçin etsin? Aňsatça oturan ýerinden şertnamaň bilen halkyň pulunu oğurlap bolýaka. Näme üçin olar şo postu goýup gidip halal zähmet bilen gazanjak bolsunlar? Halkam sesini çıkaran ok, halkam näýlelik bildiren ok diýip olary medeniyet diýerler. Yani gorkok hökümet, dogry aýdýaňyz, hökümet gorkok. Gorku edýär halktan gorkýar, şu zatlaryň öňüne açsam watandaşlar. Şeýle bir zat aýdaýynlar, şunku kösünüp gazanýan puluňyz bar ha. Şu an Türkde, kimiňiz ýene bir ýurtlarda, Ýewropada olay tapawdy ýok. Men gördüm şu taýdaklaryň kösünüp ýörler. Şu taýdaklaryň bir el balla, bir el gaýmakda däl watandaşlar. Kösünüp hatda işläp pulunu almaýan ama şu taýda. Şu taýda şeýdip kösünüp alýan puluňyzyň 5 ýylda, 10 ýylda ýetjek nemäňiz watandaşlar men size bir aýdyn, ýurt düzelenden soň siziň
6 ayın içinde, 1 ýylyň içinde ýetmek ähtimallyňyz bar. 6 ay 1 ýylyň içinde. Zato bir bilýäňiz, düzgün bar, tertip bar, paraxorluk ýok. Baraňyzda işiňiziň bitjegini, bitmejegini öňünden bilýäňiz. Bir edara baraňda, sen şol işiň bitýäni, bitmeýäni öňünden bilýäňiz diýe. Oň üçin yeni birini ýutup, yeni bir araç tapıp, bir dokument düzetjek bolmak, ýa-da araç tapıp öýe ütjek bolmak, yeni bir araç tapıp geljek bolmak ýaly problemleriniz aýrylýar ortadan. Ol gaty uly problema watandaşlar. Oýnanjak problema däl ol. Biz näme üçin öz meselemizi özümüz çözmeli bir hökümetiň edarasy anha dur. Men şo edara bardym, gapsym kaktym. Inha dokumentlerge ýa-da toradym. Planlady etjek bolýan şoňa gerekli resmilamalaryny fanaw berseňizler diýen ýa-da ýazylygy duran bolmaly. Seredýän alýan, şolar alýan getirýän goýýan. Näme üçin biz elektronlaşmaly, näme üçin köp zat elektron sistema geçemdik. Şo zatlar üçin edýärler watandaşlar. Sizin işiniz ansatlaşmam gerek gel olur. Ansatlaşsa sizin köprek wagtyňyz bolýar. Sizin köprek wagtyňyz bolýar. Onuň belki siýasaty üstürersiniz diýe. Olur sizler şop sen bir hepdelep zordan ölüp Aşgabatda ýet, ýolly postlarda onunla munna kösenlänim. Barıp o taýda 2 hepdelep ýatyp o gatnap birden puluny gidirip işiň düzet. Bar işin şol kösünçlük bilen geçsin diýerler. Sizem şonu bilýäňiz watandaşlar. Şonu durmuşyňyzda ýaşap ýörsiňiz. Ýöne näme üçindir? Şular ýalak ýurt göremok watandaşlar. Şular ýalak tak biziňki ýalak derejedäki çäklendirilen ýurt mene göremok watandaşlar. Demirgal Kareýa diýýäs bolan Demirgal Kareýanam geçdim diýen bar. İnternet işlän okda şol şu hemme adyň özüni meninki bitsin, seninki ýansyn niýe? Ve şonlar ýalyk şakallarym şu taýlarda şo bize tewip ýadýanlarym şo şakallar şolardan aýlyk alyp şolardan şol belkem şo wedipede oturan bir dogany wa, agasy wa, daýdasy wa, ýene biri wa belki şoň arkasy bilen şey diýip görenler amma ay maňa diýe şu hökümet otursa kem däl ýa çünki men plandaýdym, plan ýerde işleýär. Lüboy meselem şoň üstü bilen çözüp durýar. Näme üçin mysal şu iňmerkis banklarda, yenelerde, ene şu daşarutlarda gezip gördüňiz daha ona iňmerkis elementarny zat görüň berje. Banka barýan, sıra nomer diýip bir nomer alýan. Bir knopka basýan saňa nomer berýär. Balista barsaňam şeýle hem ýerde şeýle nomer berýär. Şo nomer hemme kişä deň. Ýewropada hasam şoňa üns berýärler. Bir ýerik barýan poçta bar, tapaýok, banka bar. Sen gelýän nomer berýärler. Sen garaşyp dursun o taýdak sifir, haçan sen gelingdäki nomer şoňa ýansa, sen şo kassa ýetýän ýa-da şo näme barýan. Türkmensana näli? Gelýär, Planjan, Maraljan, awa Mahymjan nemelik goýur? Awa ýa-da aeroportda bar ýa. Awa Maraljan, Mahymjan, awa men näme bironum merk goýur den bolýadanym. Bez oçurt, daşatkan satyn alýada gidýär, senem dursun o taýda. Maliýaly. Çünki ýani şu hökümetiň näme hökümetiň wezipesinde işläp şoň gaýmany ýetýärler da şeýdi. Onuň olar üçin durmuş gowy türmäde düşýän şäler. Ya vatandaşlar, şular ýalyk bar, halkymyzyň içindäki nemeler görýän, sat watanyny sat diýe. Watanym satmak däl, ol watan söýmek nabar. Bular ýalyk watany söýmän bilýäňiz, näme üçin halkyny söýmän bilýäňiz goý? Ahmedik mysal üçin şu taýda ýazypsyň. Watanyň söýmäni bilýän, näme üçin halkyny söýýäňiz goý? Sen halka düşman mısınız? Halkın düşmanları mısınız? Vatanım diýen bolýaňyzda näme üçin o watanyň içindäki ýaşap görän o içindäki halk bolmasa watan bolmaz. Halk ýok, içinde adam ýok. Şol adamlar ölüp batyr. Her kim bir ýerde kösenip ýör.
Awa her kim bir ýerde ejir çekip gör. Senin watanym dik gurulýanyda, watanyň söýýän adam. Halky näme üçin söýýäňdi? Näme üçin söýýäňdi halkymyzy? Näme üçin şu halkyň problemalaryny agzap bileňdi? Sen ruhuny satdyň sen. Ruhuny satan adamlar siz beş manada. Serdar Berdimuhammedow we Gurbanuly Berdimuhammedowyň şaýkalaryna. Olara haram pullun, halkyň pulunu hazinadan owurlap, olara o özgünni görüp berler. Senem şonuň wara jüzünden gaçyk galan teňgesine algap berýärsiň. Jüzünden gaçyk galan teňgesine ruhuny satyp, mertebeni satyp. Erkeklik bolsaň erkeklik mertebeni satyp. Tak što vatandaşlar, men size bir zat aýdyn. Şular ýaly adamlar birinji bilen özlerini pikir edýän adam. Diňe özlerini pikir edýän adamlar ýaly dünýede erbet adamlar ýokdur, men size aýdyn. Diňe özüni pikir edýän adamlar ýaly dünýede başga erbet adamlar ýokdur. Diňe özüni pikir edýär bolar. Biňkilerde köp şol. Çünki durmuş kynlaşdy da, onsoň her kim özüni pikir etýärdiň, awo bam şo taýdan beşmat gelip durmy. Bollu diýä, men teň taraplyk diýä. Dogry mol, ýalňyş mol, oňa tereden ok. Moderator kimay haýsyňyz neme susturýaňyzmy? Bolýa susturuň da kän uluk susturmaň. Ýa-ýany ýatsyn, goý halkam görsün. Ol men aýdýanam hutnama hökmünde dursun, olaň ýazýan sözleri. Men aýdýanam hutnama. Öz ady belli däl, ýüzi belli däl. Kimdigi belli däl. Ýazýan adamlar olardyň hökümetiň hasabyna pul alyp işläp gören özüm Türkmenistanyň içinden ýazýarlar köpsi. Eger biziň edýän işimiz olur ýaly ansat bolup, ansat görünýän bolsa, daşdan belki ansat görünýändirim size. Ýöne olur ýaly ansat bolýan bolsa, edik görkezin gaýrat ediňde. Edik görkezin, şondan soň bilersiz. İlki bilen sizin daş dogruňyzdakylar sizden daşlaşyp, sizden çekinip, gorkup, kontaktlaryňyzy ýitiriňizden soň bilersiňiz. Çekinýärler da, gorkýarlar da näme etjek? O gorkýarlar biz men mert, senem mert bolly bilem dokta. Men mert bolsam senem mert bolla diýip bilem dokta her kime. Ol bir aňardan ganyňda bolýan zat. Akşamlar vize yokmuş, doğru mu diye. Havarım yok. Bir yerden menem eşitdim şeyler akbardat. Yönü vize gallırlı mı, dur mu bilecek gel vatandaşlar. Bizim yönü esas aladığımız şu vize, eklenç, iş, nerede iş vaka, nereden pul kazanıp bolurka. Yönü bilseydiniz yurdumuzda kazanıp düdüdüp yaşap bilseydik, şu wagtky kösençiňiziň 10-dan birine, şu wagtky kösençiňiziň 10-dan birine, şu wagtky gazançyňyzyň 10 hissesini gazanýaňyz. Şonu meýatdan çykarma. Şu ýurt düzelmese, şu wagtky kösençiň 10 bolsa soň 20 bolýar. Adagyňa mi kesse bolýar, ýöne gazançyň hijem 1 bolsa 2 bolanok vatandaşlar. Siz aýdaýyn. Çünki senin dokumentsiz bolsaň gutordy. Şu bir daşary ýurtlarda esasen dokumentsiz bolmak iňerbet zat. Iňerbet zat şu dokumentsiz bolmak. Dokumentin düdüg däl bolmagy. Senin ofisalny strafowkly işlemeýändiň iňerbet zat. Şoň ödem ýeterlik jerime. Şoň ödem ýeterlik jeza vatandaşlar. Sen dokumentsiz ýagdaýda bolsaň, şoň ödem ýeterlik size. Vize yok, doğru vizasız gelibem bilen oklar. Vize bolsun, bolmasın Türkmenistan onu çeklendir otyra. Çıkçağı kösep, halkı kösep. Türkmenistan çeklendir otyra hemmedadi. Ýa-da üniversite hasapladylar şu Türkmenistandan çıkacak bolsa bir adam üçin 100 milyon ýaly rasxot gidýän eken. 100-150 milyon aralyk. Okuwçy we beýlekleriň arasynda ersiniň rasxoty başgarak ýöne 100 bilen 150 milyon ýaly rasxot çykýar vatandaşlar. Bir adama.
Onun yani ol bir türmeden çıkan ýaly, türmeden gaçan ýaly hatda şonço raskot edilýän bolsa hiç kime 150 milyon verip gedelenjek gelmez. İntak ol seni Türkiýe şey deyip gelip düşýän çankı narhyň o. Men Polşada vatandaşlar. 100 adamdan 2 adama vize berýärlermiş. Ay, bu taýdan tak kandidat görürsüňiz. Vatandaşlar. Şonuň üçin ýetirin noýabryň 1-ni Türkmenistan'daki vatandaşlarımıza, Türkmenistan'daki doğum garnaşlarımıza, Türkmenistan'daki tanış bilişlerinize, dostlarlarınıza internet adatlığı üçün 1 Mart'ta Türkmenistan'daki Türkmen Telekomların öňüne üýtsinler, çıksınlar. İnternetin bular bloklanmagy bizim internet adatlığımız, bizim habar almak adatlığımız var. Habar almak, doğum garnaşlarımız bilen habarlaşmak adatlığımız var. Şolatlar çeklendirmeye bulun hakkı yok. Menin hem şu wagt öýümüň interneti bu imosam işlän ok vatandaşlar. Imosam işlän ok. Käbir adamdan ki işliýär, käbiriniň kim işlän ok ýa-da saýlap seçip bloklaşdyryp gezip görün ýerler hem bar, tutuşlaýyn bloklaýan ýerler hem bar. Garaz kötüýärler. Men şoň üçinem o taýda Türkmenistanyň içinde eger mysal üçin TikTok, abişniyade daçanok. Anem üçin ana şahatlyk şehifiýal haramlady. Türkmenistanyň içinde oturup arkaň girip efir edip ýarşy geçirip perdad edip bilýär. Vatandaşlar, bular adam taýlaýarlar o pikir edýänler, adam taýlaýarlar o. Sen görüp bilersiň, sen görüp bilmersiň, sen geyip bilersiň, sen geyip bilmersiň, sen münüp bilersiň, sen münüp bilmersiň diýip adam taýlaýarlar o. Şular ýa adam taýlanýan ýurtda ýaşasyňyz gelýärmi vatandaşlar? Meňe ýaşasym gelenok. Maňa ara bir hilek nähil bolýar? Sen şu maşyny minip bilýän, sen şu maşyny minip bilen ok. Sen şu renkdäki minip bilýän, sen minip bilen ok. Sen şu internete girip bilýän, sen girip bilen ok. Adam taýlamak däm vatandaşlar. Hani bir hökümet halk üçin deňlik diläýärmi? Hani halkyny hemme kişinin bile söýýärdi, arkadağımız dol. Bizim halkın arkadağı dilaýo. Öz daş doğruğunun şaykalarynyň arkadağı bolaýmasyn ol. Şo şaýkalar hem gelip tutaýda bize söýýänler şo şaýkalar daş olur. Aşgabat Balkanda mydam internet gowy. Görýänmi diýmek saýlaýarlar vatandaşlar. Aşgabat bilen Balkan çykmasa çykmaýsyn talap etmäge. Beýleki welaýatlar urup çykalyň onda Mary, Lewap, Daşow internetimiz kesýän bolsa. Özüm viza kartda da şeýle. Aşgabatdakylara, okuwçylar Aşgabatdan bolsa olur. $500 geçirýärmiş hasabyna. Welaýatlara $200. O näle o faşizm o bula faşizm bi. Şular ýa faşist bir hökümetimiz bar bizim başymyzda. Ol Germaniýada bir wagtlar onu ýewreýleri tutup kösediler ha, elinden baýlyklaryny alırlar, zawodlaryny alırlar. O lagerlere dykdylar. O taýda da o taýnyň komandirim içi gitse eline tüpeň alyp aty oýnady. Bilýärmi şonu? Aty oýnady oturan ýerinden. Ýerden turdy. Diýdi birine gördü. Ýykylyp ýatan bolsa atyp goýberdi. Onu halas etmäne bardy, bir ona matdy. Şodan ha şu wagt bizim başymyzda oturan. Kino görmek gerek galar, öz durmuşymyz şo kino ýaly. Yine de gelip utanman çıkıp efire aktivist midir ya bir diýalak hakyny hukukun gözleyen vatandaşlarymyzy uguraja eden bolsup ya da olary hökümetini o özüň aklajak bolan bolsup hökümetin wara öwür ýaly ýekije adam ýa vatandaşlar. Şu öwgen bolsaň ya sen şondan haýyrlanýansın. Şondan bir hukman 5 manat pulun wadyr ya da sen barıp gatan tupoyun birsin. Şu ikisinden birdir vatandaşlar. Sen şu hökümeti öwgen bolsaň da
şu wagt hökümeti öwýän adamlar ya şoňa haýyrlanýandyr şu hökümetden, arkasına 5 manat şoň üçin berendirler, ya da barıp yatan tupoy dindoğunu yersin. Çumoğunu yersin, çumoğu. Goğdurmuşun nämedigini bilmän ýörün, şu ýaşap görün musur bardak durmuşunu, şu goğdurmuş mukadry edip görün, çumoğu tupoyun birsin. Bilem şol adamlary gözüni açjak bolýar. Şol adamlary jahil, zır jahil adamlar şu gözüni açjak bolýar bizem. Ey, ýaşaýyş bu däl. Mo ýaşaýyş diýlenok diýip düşünürjek bolýar. Gel diýreliş kardeşim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam. Şu taýda Nur agam sen sözüňe goşan goşmak isleýän. Meselen biz gazan ýasmaya, gazandyr ýasmy. Ilkile muňa seretmeli. Biz işleýäsmi, gulçuluk edýäsmi? Muňa seretmeli. İkinciden Türkmenistanda biz ýaşamaklyga münasip ýa münasip dälmi? O arada pikir etmeli. Üçüncüden şu hökümetin halka seredişinden razymy ýa narazymy? Muňa seretmeli. Bu hökümeti aýyrmaklyk üçin elbetde näme etmeli? Halkymyz hereket etmeli. Diýär halkyň aglak bolanda diýär, doňuz depe çykanda diýär, döwlet başyna nadan geçende diýär, halkyň derdi nan olur diýär. Bu diktator sistemany aýyrmaklyk üçin kartoşka sogan dawasyny etmeli däl. Un yetmeçiligi, et gymmatçylygyny etmeli däl. Bu hökümet düýünden ýok etmesen bu hökümet bize goýgun görkezmeýär. Çünki bu hökümet halky östürmek üçin däl de ýok etmek üçin niýetlendi. Sebäbi pikir edip görün, biziň nesillerimiz kemale gelenok, envalid, kimli, doğutdi kimli, soň doktoryň kemçilikleri zararly kimli, bannisalarda doktorlaryň bolmazlygy, apteklarda dermanlaryň bolmazlygy we şoňa meňdeş birden kemçilikler bar. Türkmenistan dünýä ýüzünde e-döwletleşdirilen diýse-de internet sistemi ornaşdyrylmadyk, e-döwletleşdirilmedik. Ähli sistemalar e-döwlet esasında alınıp barlanok. Velayet ayrımçılıkları, millet ayrımçılıkları ve şoňa meňdeş birden kemçilikler bar. İşte bunu düzeltmekle üçin näme etmeli? Siyasi aktivistler hökümeti şu diktator sistemany aýyrmakly üçin halk bilen birlikde hereket etmeli. Egerde biz ya adam bolmak üçin görüşmeli, ya şu sistema boyun olup gulçuluk üçin görüşmeli. İkisinden biri. Çünkü bu sistemi bize goýgun görkezlenok. Biz gazanamyz, biz gazandyrýas. Ýurdan çykyp gaýdamyzda da berge çümük gaýdýas, ýurda gidemizde de pul berip ýene berge çömüp ýurda barýas. Biz gazandyrýas, biz gazanamyz. Vatandaşlar biz işlämiz ok, biz gulçuluk edýäs. Sebäbi biz ýurt daşynda 3 ýyl 10 ýyllap işleýäs. Bu gulçuluk. İşlerinde 6 aydan sonra opusga gidýänsiň, emma bizler paşyny 6 ýyllap öýe gidemiz ok. Bu işlemeklik däl, bu gulçulukdan ibaret. Çünki biz mejburlandyk. Bizler süýjü nahara mätäç, bizler süýjü söze mätäç, bizler goltky goldawy mätäç. Biziň derdimizi nan etdiler. Un oçurlaryny, ady haritleri oçurlugyny iş meslekleri öwürdiler. Adamlar pensiýa alyp bilmez ýala getdiler. Adamlar envalid pulo, pensiýa pulo, çağa posoya ýaşar ýala getdiler. Hakiki öz maşgalalar çağalaryna zar boldular. Birine zar edip koydular. 10 ýyl, 13 ýyl bäri gitmedikleri bar o vatandaşlar. 10 ýyl, 13 ýyl iň pesiňiz men size aýdyn. Iň pesiňiz 3 ýyl bäri giden go. Iň pesiňiz. Çünkü men kan ha şu fevralyň 23-nü, ýagny şundan 3 gün soň, 3 günden soň maňa rowny 3 ýyl bolýar. Rowny 3 ýyl bolýar. Men fevralyň 23-nü çykyp gaýtdym. Martyň 1-inden 2-sinden hem ýollar ýapdylar, Türkmenistandan çykyş ýapdylar. Indi siz men bilýän iň pesiňiz şu 3 ýyl işlemäne dikkelendir. Soň täzeden gelendiňiz badyr. Oluňuzda meni 3 ýyllap giden go pesimden bilýän. Ondan soň dokumendiňiz, zadyňyz birden gaçak ýagdaýa düşüp daýyn birden ýene de kemçilikler dörese bolan soň gitsem men defort bolýan ýaňyzda galýaňyz. Şoňa durmuş vatandaşlar, şoňa durmuş diýmelmi? Biz şoňa gazanç diýmelmi? Şoňa adyna gazanç diýilýän bir. Hemme adyň ady bar. Demirem bir tanak demir däl, demiriňe polot diýdi, bir giden mis diýdi. Bir giden hemmesem demir ýöne şoň. Hemmesiniň ady bar. Şular ýalak durmuşda da biz gazanç diýen zatlar aslında şu özümüz şu dogry hasaplaýarsa şoň gazanç diýen bolýar. Sana mysal üçin eklenç etmäne gitdiň, eklençiň bilen boluberdi. Ýok. Eklenç o däl vatandaşlar. Eklenç
6 aýdan, 8 aýdan aňar gitse, 1 ýyldan bolmanna. Gidik gelip durýan bolsaň, 1 ýylam kän. Şu gidik gelip durýan bolsaň, maşgalan görüp, aken girip çykyp bilýän bolsaň eklençdili. Näme üçin şu Türkmenistanda ömür çykmadyk, ömür daşar ýurda gitmedik adamlar çykyp bilenok, arkaýyn çykyp bilenok. Köpüňiz hem şeýle. Öň çykmansyňyz, öň naruşenýet etmänsiňiz, ýöne şonu da aeroportda geleňizde siz çykaranok. Näme üçin şeýle şol? Pikirlenip görüň ha, ne bir öň çykyp, awa aýdaşar ýurduň düdügini podupsyňyz diýse, indi seni çykaram dok diýse 5 ýyl olam. Olam sorok wa 60 aý diýlen sorok wa. Olam diňe şo ýurda gadagan bolmaly. Mysal üçin Türkiýeden sen deport bolup gitseň, Türkmenistan seni Türkiýe gadagan etmeli. Senin Hataýa gitmeňi, Dubaýa gitmeňi gadagan etme haky ýok. Olar diňe seni şo ýurda gadagan etmeli. Türkmenistan seni tutuş daşary ýurda ýapýar seni. Ve şuňa da durmuş diýäňiz bolsaň. Ve şuňa şu wagt biz eklenje diýäs diýmelmi ýa-da şuňa biz ýaşaýyş diýmelmi? Ve gelibem de hawa ne gözüňizde bir şular ýalyk müň sanak dogurlar bar da biziň aýdan dogurlarymyz bar da müň sanak dogurlarymyz bar. Bir naýdy bilen zok, bir jyn naýdy bilen zok. Gelibem hawa siziň güýjüňiz ýetgänimi ýa size şo tölew berilýänimi hawa. Çünkü näme hökümetem sizi ne it diýe ödeýesini ýarmaz diýýärdi. It ödeýesini ýarmaz. Sizem şo hökümetiň itleri. Vatandaşlar, şu item bolsaňyz bara, item bolsaňyz ýeri gelse men iň bolmanda şulara päskel berjek gel, şulara ziyan berjek gel diýem oturup bilýäňiz. Iň bolmanda men şunu diýişlejek gel, men şunu men şunyň garşysyna görüşjek gel diýip bilýäňiz. Eklenç etmek üçin bular ýaly haram ýola baş goşmaň o vatandaşlar. Eklenç etmek üçin. Hökümet 5 manat pul berýär diýip hawa şulara garşy görüşjek men ýa-da şulara garşy men kommentar ýazmaly, ýa näme etmeli diýse, şo 5 manat üçin etmäň. Bize gelip dur habarlary. Men size bir daha daýdynmy? Şu taýda ýene hiç kim köpüňiziň birinji gedek eşek wadyny daýdynmy? Siziň eliňizde, sizi eliňizde tutup oturan adamlar bilen biz habarlaw vatandaşlar. Sizi eliňizde tutup oturan adamlar bar, siz aňaryňyzda şeýle ýüpüňiz çekip oturan. Bus diýip göýber oturan. Şolar bilen habarlaw biz, o sen habaryň bam sen adyň, familiýaň bize näme bilen bolsa olara mälim. Durýaňyz arhivden ýerde ýitip gideňiz, ok tapylýaňyz ýerde bolsaňyz. Bu halkam iri uçtiň ýeriňizden ýetýär. Iri uçetýär. İnsanlar şu arhiv açylarynda sizin atlaňyz, familiýalaryňyz şu wagtky döwürde şeý diýip görüşip halkyna düşmanlyk edip gören adamlar da watanymy söýýän niwe diýäňiz onam. Watanym söýýän, watan bolanny halk bilen bilew. Halkyny söýýän bolsaň watany söýdüň bolýar. Halkyna ýere sokýaňyz, watanam söýýäs diýen bolýaňyz. Yalan. Watan söýýäň zok siz. Halkyň düşmanymy siz, watanyňam düşmany siz. Näme üçin halkyň problemalarynyň bir jyn aýdyp bilen zok, agzap bilen zok. Ana şoň üçin. Aýdyp bilmeýäňiz, size aýtdyrmaýarlar. Siz halk düşmany bolup şolara hyzmat edýäňiz. Men Türkmenistan hökümetini dolandyrýan tovar sukalar bar. Şolara dönükmen. Düşündiňiz? Men halkyň problemalaryny agdaýan bolsam, men dönüp bolamok. Men dogrular aýdanym üçin halkyň problemalaryny siz aýdy bilen okmy? Halkyň köp bölegi aýdy bilen okmy? Onu goý degme. Aýdan aýsyn. Aýdan mertlenmeli ýeter bize. Ha Türkmenistanyň içinden bir giden informasiýalar çykaryp, ana biziň ýene bir aktivistimiz Farhat Batulamy çykaryp durany bir giden haramdadalar, mafiýa diýdi, ýene diýdi, özleri bolşup görler, edip gören zatlary. Türkmenistanyň ikiňi başlyk, ikiňi. Haýsy bir edaraň başyna bir tehel bir ýerine çoloşon çeleşen bolsa bolly başlyk şol. Paşa şol. Biri faraon başlygy, biri faraon arkadagy, bir kerkiň arkadagy, bir tagtawalaryň arkadagy, bir ýene bir daşowyň bollum saat etrawynyň arkadagy, her arkadagy tuwelmez. Kiçirek bir bokgul edaraň başlygydyr, ýöne şo taýynyň başlyk hojoýyny şolan paşa şolar. Olaram
Aşgabatdan gelen barlygy görenogum olary çäret etjek bolanok demokratik esaslara göre dolandırılmada şon ýaly bolýar watandaşlar. Gün güçlünkü gowurga diýişlinki bolýar. Gün ýeteninki bolýar. Eline bir sähäli wlasty wezipesi bolan halky kösä oýnaýar. Noýabryň birine watandaşlar, noýabryň birine nime, noýabr diýdim. Noýabrda da başga bir plan bardy. Neyse, noýabram dursun. Innikay martyň birine Türkmen Telekomlary üýşýär watandaşlar Türkmenistanyna, Türkmen Telekomlary üýşýär. Şo taýdaky internetiň bloklananyny näýlelik bildirip, o internetdäki näsazlyklar, iň gymmat internetden bizde wa, iň hayal internetden bizde wa. Üstesine de hemme zat blokda. Adamlar näme üçin VPN gözläp, VPN-e pul töläp girmeli. VPN diýilen zadyň özü uşo bolgusyzlar. Biz VPN-em däl, VPN-siz meniň şol Türkmenistanyna oturan ýerimden Messengerlaryň bilen ýa-da Facebook, Instagram, Twitter ýaly sosial ulgamlar näme üçin ulanmaga gadagan edýär? Hani watanyňyz, watan dönükler diýenler, watan söýýänler, aýdyň da bol, siz aýdyň. Näme üçin Gazagystan goňşy tarapda, Özbegistanda bolup durdanym seniň watanyň söýýän adamlara sorag berýär. Seniň watanyň näme üçin türkmen halkyna şonu köp berýär? Aýtdaýyny bol. Watany söýjüler. Watanyň söýýän bolsaň, seniň watanyňy dolandyrýan dinduklar şo watanyň halkyna näme üçin şonu köp berýär? Aýdyň. Men dönüp bolýanmy ýa-da sen dönüp bolýanmy şu şeýdip şular ýaly hakykatlar aýdýanyň öňüne päsgel berjek bolýan bolsaň. Özüňize bir aýdan zok aýtdyrysyňyzdan bilenok. Çünki siziň durmuşyňyz gowy. Size näme? Başgalaryň durmuşyndan. Siziň durmuşyňyz gowy. Size VPN-em tapylýar, pulum tapylýar, sebäp diýseň siz halkyň beýleki bir bölegini edip başyndan edip ýaşaýaňyz. Beýleki bir böleginiň kellesine şänik durup ýaşaýaňyz siz. Halkyň watandaşlar ýurtda iki bölek neme bar? Şu bir bölegi garyp daýkan görgüli halal zähmet bilen hakiki halkyny watany söýýän adamlar bar. Bir gapdalada şatlyk şehyf ýalak, maksat Türkiýe ýalak, Zakirjan ýalak haramladalar. Wa bir gapdala Türkmen gelini diýä, Gunço diýä, Gülşat diýä bir giden ady näme bolar. Bular ýalak adamlar bar. Şolar siziň başyňyz edip ýaşaýar. Biz şoluň üstüne açtık. Aktivistler näme başardyňyz diýdiňiz da. Biz şonu açtık. Biz denen badım şo da. Bilen ýokduňyzam daşy. Şolar bu günni ýaşamak üçin sizleri ezmeli bolýar watandaşlar. Siz hem ezdirmeň özüňizi. Çıkıp bir video aýdyp bilmeýän bolsaňyz, yüzläp gepläp bilmeýän bolsaňyz, iň bolmanda şolary efirlerine baraňyzda kommentariýalar bilen ýüregine düşün. Ina şolar bir de gelip etişler ýaly. Siz hem bolun kaýdyň. Olon kaýdyň. Aktiv bolun watandaşlar. Sözüme goşşok da meselen bizlerde hökümetiň goýberýän kemçilikleri we halka edip oturan zulümlerini Allah'ın günahı diýip gizlemäne çalışýarlar. Ay Allah wadyr, Allah'dan dua et. O Allah'dan gelýär bu belalar diýip bir giden ters okan müftüler we bir giden bu näme diýsene bu dinsiz çünkü bular münafik diýip hasap edýän bular dindar molla däl. Ähli bela beteri Allah'ın üstüne atýarlar. Meselen görüp otyum doktorlaryň bilimsizligi netijesinde adamlary ýanlış operasiýa etýärler, olary invalid etýärler, biriniň elini operasiýa edip el işlemez ýaly etýärler. Ýene birini ýanlış operasiýa edýärler, invalid bolýar. Bu adamlar daja hökümetden invalidde pul alyp bilen oklar çünki invalidna çykmak üçin pul soraýarlar. Yepesli mukdarda. Mesela maýdyn hökümetden gaýdýar, ýokardan gaýdy hemme. Onsan bu Allah selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Yani şu meselelerde azakany birazcık üns çekmek isleyen adam Allah da kömek edýär. Allah bize bu jany berýär. Şonuň üçin Allah'ın beren janyny biz Allah Taala alynça ýaşaýar, biz birazcık hereket etmeli.
her bir bolyan hadiselere Allah'ını unakarlap Allah kömek eder dip oturmaly däl, hereket etmeli diýmäne çalışýan. Çünki bu hökümetin göýeren kemçiliklerini Allah Taala bilen baglanşdyrmaly däl. Sebäbi bizde dini wagt nasihatlar beren oklar, siyasi wagt nasihatlar beren oklar, telewizion, radio, gazetler, jurnallarda elbetde bu zatlar aýdan oklar. Universitetler, Ol wara, liseylerde. ol nälik diýsene, ol Allah'ny wara, Allah'ny synamak bolýar ol. Ey Allah diýe, men hiç saat etmän otursam, sen meni gowdurmuşa erter misin diýlen ýaly Hudaý synamak ol. Ýagmy ol dünýäde sebäpleri üstüne bina edipdir. Hemme zady sebäplerin üstüne bina edipdir dünýäde. Göreşen döwletler, göreşen halklara gowuny ýetipdir. Göreşmediklerim otyur kösenip. Ondan sen ol men mysal üçin 5-nji etażdan böksem, ey Allah sen meni janymy alarsyňmy diýip Hudaý synamak ol. Şunyan bulong Hudaý synaýarlar gaýtan. Ey Hudaý, biziň başymyza näme üçin bular ýaza sallyň diýip. O Hudaý sana akylym beripdir. Haýwanyň tapawutlukdy. Beýnem beripdir. Göz kulak bilen diňläp, eşitip, ýazyp, okap bilýän bolsaň, seniň öz hakyň, hukumy ýeri gelende çykmaly, talap etmeli, ýeri gelende diýmeli, ýeri gelende nägelerini aýtmaly sen. Agyz beripdir şoň üçin. Dil beripdir şoň üçin. Innäre tölüme teknologiýalar ösdi, internet platformalar köpelli. Ardyň ýetip bolýanyny bilýärler, kommentar ýazsaň şu taýyk, ertesi güni polisiýa barýanyny bilýärler. Diýmek hökümet diňleýär şu efirleri. Näme üçin onuň seni çykyp şular ýazatlar eden o. Eger öz başyň bir bela betere duşanlady eden oklar. Öz başlaryna bela beterim ýeterlik derejede geldi halkymyň başyna. Köp adamyň başyna geldi. Ýöne çykyp iňolmanyna nägililigini aýdyp bilen oklar. Ho nägile men eýtiň şu edýän zadyňdan nägile diýip bilen oklar. Diýenler bar o tölüme bar olaram arada bir gyýdyň videosunu eşitdim. Näme üçin men niýe hükman bir araçyň üstü bilen dokumentim düzeltmeli diýip çykarypdyr atesini. Näme üçin men şu oňa ýutupman gön özüm baryp özüm bitirip bilen dokument meselemi diýip şonýarak iňolmana nägililiklerini aýdyp başlasa adamlar hökümet düzelmän nirä gitjek ýeri ýok düzelmän. Pikir edip görýän TikTokda, efirde, YouTube'larda durşun adamlar çykyp her kim her ýerden göýürüp nägililigini aýdyp öň başda nägili nastreniýede gaçdy. Baklaşkan suratyny goýup her kim video çekip şowa ýüzüne maçmady adamlar ýana. Nägilik bir kim her gün täze videolar çykýardy. Nägilik Türkmenistan hökümeti prezident Gurbanoğlu şok bolup daşa efire soň watan habarlaryny gördüm ýürüýti şondan soň. Bez nastreniýa, ýüze salyk gaty gowy täsir edýär watandaşlar. Prosto siz bileňiz o eliňizde näme mümkinçilik bar. Ulanmany bileňiz o. Eliňizde şeýle gowy mümkinçilik bar emmäňiň eliňizde. Murat sen hem dinler, hoş geldin bu arada. Hoş bulduk. Biraz önce dedin ya pro gap'ini zat edecek de prosto do näme de o neredeyse öz pikirim. Aýtdyň ha daýhallar bardyn Halaj Ahmetler. İkinci ama yanlışdın biraz. İkinci kısmında sportsmenler var. Ştangistler. Kaysy oňat galdyrsa şolar oňat ýaşaýar. Ana şol diýenler men şol diýdim ýa-ni sana. Maksat daýa, şaşyp ştangist şol. Bil oňatsa grijasy ýoksa bar ya galdyryp ýatyrdan oňasky. Ana şolar halkyň beýleki böle bolan Halaj Ahmet bilen o arasda öz namasy bilen gazanjak bolýan watandaşlarymyzy edýärler. Bu watandaşlarymyzdan arasda duygulu insanlar, şeýle pek yürekli adamlar. Olaram bulun derejesine pes elmejek bolýar. Olar hatta jogap bermegen özüne kiçilik hasaplaya. Uluklaşýarlar duraklarda. Öldürmüş bilen ýaşaplar. Bir ýerine sora berip normal jogap almak üçin wara bilen как будто atasynyň kisesinden pul sorany alyp bolan olar dogry fikirlerden. Doğru aýdýan. Günah gerek bolsa öpdüşdirem salam aleikum dep çykasan, soň aklyny açadylar. Yani Üniversite vatandaşları nasiret şutaydı Murat dip bir oğlun geldiğine men efirme. Tanamo, doğru maydeni hatta sen bilen Murat şuat biz birinci edek kepleşäsme, öňüm geldin bir kerek.
Yok bak şey gelemiyor. Yok prosto inada dinleyen de ke vakt doğru zaten yani ke vaktta doğrusunu aydan yani ben sen tanab yok bilem yok ben aktivist başka zatlar prosto ke vakt saçma sapan şeyler oluyor ama bazen doğru zatlar atıyor. Evet, men %60-70'i doğru zat atıyor. yani Benim Türkmenistan'ın var başardığımızdan bilýän informasiýalarymyzy aýtjak bolýar. Inni biziň hani siyasatda bir pikirde bolmak kıyın. Ol in kıyın da. Şol Türkiýede de kıyın şol. zaten Şu Germaniýada da, Polşada da kıyın şol, Amerikada da şeýle şol. birlik olsa da yani birlik olsa Ýöne bu dereceye gelmez. ýöne Birlik yok. bir hakikat bar, olam biz kösenýänligimiz. Hemmemiz kösenýäs. Olam näme üçin şu wagtky hökümetiň rejimiň alyp barýan yürüýte siýasaty bar diýen. Ol tötenleýin däl ol. Tötenleýin siýasat däl. Tötenleýin bir hilek işimi oňarman şuny getirdim diýmek başga bir zat. Hakikatdanam mümkinçiligi bar bolup yürüýte eden o. Mysal üçin bir gapdalan seredýän ulu proýektleri aşaňa gol çekip berler. Milyard dollarlyk bir gapdalanam halka gedek gelse dolar ýok, halka gedek gelse okuwçylara gedek gelse viza kartyna pul ýok. Awa bir balnoy hastahanasyna pul töljek Türkmenistanyň Sağlyk Ministrligi üstünden tölep durjak bolsa oňa ýok. Ýöne beýlik gapdalanam ulu proýektleri gol çekýärler. Sadece gol gollaňy Yusuf. Yani Murat çykdy geldi, haşbady öz pikirini aýtdy. Goşulur seredin. Meniň pikirime goşulmaňyz ýa-da goşulmagyňyz däl. Öz pikiriňizi aýtsaňyzam bolýar. Biziň pikirimiz bolmanam bizim hani şulu urdu profesör bolduk diýemdi, dosent doktor zwaniýada geçip diýemdi. Ýöne şotaki belli bir derejede bilýänimizden aýdýas bolan aýdýas. Belkim biziň ýalňyşymyzy görüp bizden has ökde birler çykmak üçin hem gowdady ol. Biziň ýalňyşymyzyň barlygy. Düşünýän biziň ýalňyşymyzyň bolmagy şo tarapdan hem gowy. Aý şular birazjyk şeýle ýalňyş görülýär bolun. Men şulardan hem has gowy görpelerini gowdatlar aýdaryn diýip çyksalar olam begenjek. Görülmezçiligimiz asla ýok watandaşlar. Degen ýat şular ýaly bir ýyleşmege gelip görülse, aýtsa, dogrulyny aýtsa, hakikatlar aýtsyn ýöne. Esasda. Näçe kim näme gol çekse de artık var ya bu näçe ýyllar dowamında 2006'dan başla başa 2006'dan başladı yurttaşyny işlemege giderler. Toplu 2005-2006'dan çıktılar da mesela. Şimdi şoların çok berde de kendi tanışlarım var. Dakmen siz gezýär 15 ýyl, 10 ýyl. Artık şoňa bir saýgy gösterip 3 ýyldan beri yurtdaşyny zaten gezmişsin. Bundan sonra gel git rahat hocalyňa bak en atan garrandyr. En atan bile hiç olmasa bir çay iç. O ertesi yoktur bular. Hadi kim otursa post otursun. Yok kim otursa post habara banda kim otursa post oturaysın. Yani şu biraz yani şu anki durumda var ya %31 köme geçse işte yurttaşına giriş çıkışı kaçak kalırlara depor durmamazlık. Zaten ya Özbekistan 33 milyon halkı var. Ursa hem besle vura varmalı. Rusya'da münasırın kaçağı var. Başka yurtta geliyor Özbekistan hem için depor durmaya ben şunu düşünemiyorum. Şu Türkmenistan hükümeti var ha. Nämeden bolýar diýsene şo Murat. Yaman başa gitdi bilýänmi? Biziň başymyzda hökümet yaman gaty gitdi ol. Yani senin näle renkde maşyn giyip minmöjöňe çenli karar berjek derejede başa gitdi da. Ondan ol halkam bu derece sessiz galmagy ana şoňa eltdi şonu. Yani biz şu sessizligimizi etdi şoňa. Başka zat däl ol. Diňe şu sessiz oturmamız, sesini çıkarmaýanlygymyz etdi şoňa. Çünkü diýe şeriň diýe emele gelmek üçin diýe adamlaryň lal bolup oturmagy yeterlik diýe da. Adamlar ýöne lal bolup otursaňyz hem ýetdik şol. Şeriň özü çykýar. Belki doğrudur ama men şunu aýtjak bolýan mesela o tamam maşyny istese var ya krişasyna maş aýryp sürmeli. Hökmet istese etmeli. Ýöne biraz saýgı göstermeli de o. Ben bile Rusya'dan İzmir'e döndüm gaýşylyk ştraf ýazmasyn diýip 50 manat berdim de 50 manat Türkmen manaty taze öten manadan bilem yok. Aýtdymy yazmış taraf verdi 50 manat aldı. Doğruski 100 manatlyk ştraf ýazyp berip goýaram. Men bilem yok. O dedi 10 manatlyk ştraf ýazdy menim yazmasam bolan yok dedi. Dedim tamam yaz o zaman. Geldi Bremenkan'ı verdi gittim. O bilem yok da o şey diye. Pravanın zadını Bremenkan'sını verdi. Sonra Türkmen varsa 100 manatlyşlar dedim bile
Yani adamçılık o kadar şey de abi Hmm. insan neme dedi görüp Insapdan uzaklaşan. Insap yok vatandaşlar onun diýerler daha onun ne edip ece etmen eceler mübarek. Şol ecelerin çağaları şu wagt. Şu halk kösä oturanlar. Şolaryň ejeti var. Şolar maýmundan dowulanok. Şolaryň ejeti var, şolaryň ejeti. Şol bizik halky kösä oturanyň ejeti var şolaryň. Şolaryň ejeleri onu olar ýal mübarek bolýan olsa çağalaryny terbiyelesin. Çağalaryny beýtme oglum diýsin, halky köseme diýsin. Diýen oklarmy? Ejesem moýmaz, zadyna moýmaz. Näme üçin biziň ejemiz aglamalanyň olam, gülmelay pastaýanly? Ýanky iki bölek diýdimi? Bir tarapdan halky edýän toparwa, halkyň gaýmagyny, balnyp, daşymyzdan kellemize şänik döwgen toparwa, bir topar ýallaky, şakal, ştangist götürýänçiler bilelikde. Olaň ejese gülmeli, gaýkan, nirde halal maşgala, halal zähmet bilen, namasy bilen pul gazanjak bolýanlarym ezilik gezmelmenni. Şo bolmaly, şo adalet watandaşlar, şonu adalet tasaplaýanmy siz? Şoň üçin men aýdýam. inşallah düzelir. Şol birazajyk siz aktivleşmasaňyz, olur tagam olaň pulu var, milyon dolarlar pulu var. Pul berip etdirýärler, onu etdirýärler. Ol işi her kimem eden ok. Onu pul berende edäýin meseler, onu her kim eden ok. Şo gelip şu taýlardan söýýän, ýazýan, paýyş söýdüler ýazýan, şolar troll hataplar, şolar şo pul edýärler şonu. Siz watandaşlar düşünýän, siz siyasata goşulypsyňyz gelen ok, namusyňyz şoňa ruhsat beren ok, şolaryň derejesine peselmek isleýäňiz ok. Ýöne bir zada düşünüň. Arasda halal adamlar ine siyasata goşulmasa, haramzadalar siyasatyň başyna geçýärler-de bizi köseýärler. Düşünýärmi şonu? Haramzadalar ýurduň başyna geçen soň biz kösenýärler. Halal adamlar ýurduň başyna geçdi, biz kösenmeli bu. Şoň üçin halal adamlar ine siyasata goşulmaly, siz watandaşlar aktivleşmeli siz. Aktivni bolmaly. Iňolmany hakyňyzy, hukugyňyzy gözleýän. Hükümeti prezident aýdy bilmesem de iňolmana şo değişli edara sen köseýän olsa şo edarany köseýändigini aýdym. Ýöne sesiňizi çykaryn. Hoş geldiniz Murat. Salamu aleykum. Ayt, haýyş et. Şey video çıkaracak mırzatlar edip şu paraxorlar üçin var ha. Doğanın iskeleri giyece gündüz para alıp o aradan 15 ýyl öter zat eder, oğullar narkoman bolar, alkaş bolar, ýolda sürelip ýörer, atasy işden kovuldy, basyldy, öldü. Yani hayatta olutan zatlarda. Şu onun oğlunun o güne düşmeniň sebebi atasydyr. Wagtynda milletin var ha, milletin gözünün ýaşyndan düşen pulu alıp sen işin oňarjak diýip, işe saljak örneki ya, işin oňarjak. Ya olmasa näme bir problemi çözjek diýip. Hukman problemi pul bilen däl, adamkärçilik bilen de çözülip bolýar. Şöyle mesele bayağı düştüm ben bir. Onu haýyş edeniň bilen Murat, sana düşündüm de, ýöne haýyş edeniň bilen o zat dölmeýär, o zatın öňüne de geçip bilmeýär. Onu dinle, şöyle bir şey de yani. Onu dinle. Önkü yokurtun nakini, başın nakini kakıp düşürýän, başın nakini kakıp düşürýän, başa da halal adamyny goýýan, ana şondan soň düzelýär. Şondan soň düzelişine seret, şu çarany ýakanda tümlük ýaltylýar birden, edi şonu ýal birden ütüp gelýär. Ona mı açacak? Onu bir daha değil mi? Ben önkü işlen yani hakimleri de prokurör köpsün tanıyan da uzaktan olsa meşriptiririm. Yani olan semyasına arasan şu an var ya derbi dağındır. Derbi dağındır. Bozulup gitti, zat edip gitti. Yöne şu bir zat var. Balık var ya yöneke balık. Neresinden porsoya? Başından doğru değil mi? Çistilen vaktin ilk başta neresini çistileyen? Kellesini ayırmayan ilk başta doğru değil mi? Başını çistileyen. Tengesini ayırayan. İlk başta tengesi düzelmese, tengesini ayırmasa bağlan kellesini ayıramazsın. Çünkü neden? Tenge içine girer diye bağlan kellesine dokunmayan. Onun için bari ilk başta bir öz şu yöneke polisiyada mayor ya kapitan ya starşletler diyeyim yok. İlk başta hatta serjantlarımız serjant var ya yöneke boyun bakıp yören serjantları pul alıp iş alıyorlar ya starşina serjant. Şolar biraz saygılı gösterse ondan sonra asla yoşmoş ütker. Yoksa ütkemez o. Doğru. Ben bazen huye dediğinde yöneke boyun bakıp yören o boyun bakıp yören
zvanya takmış starşına ya başka bela takmış bilet kakputu general tak o general tak gözüne apar ya dal boyup bilet sen bilet tamam girdin işe. Sen Aa. kimin arkasından Görümsiz ayrılan? değil ya Halkın olara, arkasından görümsiz. ayrılan. Rahat görmedik değil ya olara, görümsiz Aynen. değil ya olara. Niye de iş alınsa da dinle şonu yallar alın ya. Normal olalar alan yoklar. Dilli, ona akıllı bir paykası onların köpün alan yoklar sonra dili uzar diye. Ina diyerek 44 yaptıra içsiz kösönýän oğlanlary daýhanyň çokmanyň çağalar diye. Hakikatdan hem şeýle şol. Nirde Daýhanlaryň çokmanyň çağalar kösönýär bizde başga adam kösönýär. O kösönýän şu halal dehmet bilen iklenjetmek bolan adamlar kösönýär bizde. Beýlekiler ýallaky ştangist götürýänler we şu hökümetiň şaýkalary ýa-ni olar yine ki şu zat oldu. Başında 2,5 yıldan beri napınlar hem şoförçülük eden bir öz işim ediyen de. Gayı saklaya beri Türkiye'nin gayısı. Ya adayım düşündür yani. Adam yalı gepleşen düşündür yani. Özmem kaçak. Pravayam Türkmen prava. İnen ki var ya bunlar beni istese alıp gidip deportam edip bile istese basmam bile. Kaçak. Ya adayım düşündürüp adam yalı gepleşen son var ya diye tamam diye. Patronu hatta canet diye bileyin işte sen şunu maşini patronun berenini bileyin diye. Ondan sonra koy öğrenirsin diye. Şuları da bilse, şuları da polis. Aytma yo bizimkiler var ha derro aileye yığınan olya o ne mer tıkan olyalar o ay dur şu bilen görgülüklay söylüp çekdiysen banka varsan otur Gay sakladı gay sakladı elinin arasına başıp dur şöyle diye ben dedim neymiş içecek sen dedim dedi sen içkilisin dedi yani piyan sen dedi de dedim ben dedim füleyim de ben tüpürklöz soğukta dedim bana elin son 10 ışçı sağ olup yummasan dedim beni keselim yukarı sana dedim. O zaman dedi sen dedi doktor alıp baracak dedi ona doktor alıp bar dedim doktor alıp baran sonra eğer dakaz edip bilmesem dedim içkili derliyim dedim. O zaman başka hili yaplaşacaksam dedim. Öyle etti beylet 15-20 dakika beni oyaladı ondan sonra tamam gittiydi. Ol vara neme gelişine ol Murat Alkatestri var mı dalgoya Murat bir aşağı bazı söz verelim. Seret Muhammed ben çıkyan o Savcı ol Murat gel kirin aydanyňa goşonyňa o savcı ol gelip dur şeydi. Benim kendi efir açsam yok ýöne. Öz pikirim aýtmam yani. Savcı ol. 52 tane adam var. Ben 52 tane adam var ya ben Girmen görýänler känten meniň efirimde şu wagt 150 dene maňarda atýarlar ýöne girmen görýärler köpse. Gise ýapdyýsan hökümetem girenleri yo o doğrudur. İlerlemek gerek proýekt alyp barýarlar. Aktivist ýa-ni aktivistem der, şeyem der. Prosto oturantym çay içjek oturant öz pikirimi aýtdym. Doğru aýtdın. Bunda herkes aýtsa yani günah da değildir. Yani bu naruşyna zakon da değildir. Her kim öz pikirini aýtmak o da bir yol konstitusiýaň sana 40-njy maddasy o berýär sana. Seret. 40-njy maddasy soruwsy berýär. Sonra öýde çykmaka. Yani şu bolýan hadiselerde Allah Taala günahkarmy ýa hökümet günahkarmy? Şoňa jogap berseň bolýar. Haýsyna? Şu halkyň başyna gelip duran bir geden kynçylyklar, jebir çekmeler şu Allah Taala günahkarmy ýa hökümet günahkarmy? Ben doğrusunu aýdaýym mı? Bunu Saşkadan Sapar Murat'tan aýdyp gidip de yani onun günahkar diýeni hökümet diýip ya sadece hökümet diýsen o da ýalňyşdyr. Sapar Murat zamanında özünde de var günah. Halkyň özünde de var. Sapar Murat zamanında meniň dedi Goýanýaly halkym bar dedi. O bilmese aýdan ýok Saşka köp bilýärdi. Ýöndi Allahny baglaşdyrýarlar da ähli meselelerde. Men şondan soradym sende Allah zahir diýerim. Zahir olur. Onu bağlaştırsa demek onun an derece şoňa kadar ýetýär. Ondan darşy ýeten ýok diňe Allah'tan yani Allah'tan başga zada yani ýeten ýok. O tam Allah da başımıza dert sokup bilerini mesela Türkiye'de deprem oldu. Yani tabii hadise diyerek bir deprem oldu. Allah'tan gelen bir büyük bir neme oldu da. Ama böyle bir adamın an derecesiyle edil otan zada Allah'tan gelen zat değildir. O edil otan zada bunlar öyle yorum verenleriniz şu akıl derecesi şoňa kadardır. Onlar ya lişni aýdyp bilen ýok, ya lişni geplep bilen ýoklar.
Hmm. Ol minnettar pikirlerin goşanyňa. Eee Murada da söz Bolýan berelim ikinji Murada. Assalamu alaikum. Aha. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Sağ olun. Yazın ben burada da düşünmedim la yadır. Yadır. Naprimer köp adam madır tiňem efirliňe ina da görýän men politiklerle men özüm. Yani prosta maňa gyzykly zat şunu köp adam madır hökümet diýendir. Hökümet bolanda näle hökümet? Bizde parlamentski upravляющий parlament bolýar, dogrymy? Awa. Prezidentler. Bolmaly. Şeýle Prezident- bolýan ýöne parlament Awa. bizde güýji ýok hiç dili. Ady wadyňa. Aýlyk alýarlar. Yo, adı var. Ol ne важно da по закону, по документ bilen şoň ýaly, dogrymy? Parlament upravляйт etýär, kanun jolar çykarýar, prezident gol goýýar. Yo, ol öyle däl seret. Ol öň şeýle di. Ýaňy ýakynna karar kabul etdiler ha. Seret Aha. 2021-nji ýylyň 25-nji sentýabryna Konstitusiýa garaşdyrlyk bayram öňünçäsinde bir halk maslahatyny geçirdiler dänim şo wagt. Konstitusiýanyň 6-njy maddasy bolan kanun çıkarjy ýerine ýetirji we kadyýet häkimeti özara biri-birine garaşsyz we sadlaşykly iş alyp barýardyr diýen maddasy wady şonu ýatyrdylar. Muny 2021-iň 25-nji sentýabryna ýatyrdylar. Toýst indi sen pikir et da şonu ýatyrmanyň täbi parlamenti güçlü edip goýmak. Yani yerine ýetirji häkimet bolanlar kabmin bolýar. Ministrler kabineti bar, ýygnak geçer. Ya da ministrler kabineti prezident hem şonuň başçysy bolup ýygnak geçirýärler. Ana şolar yerine ýetirji häkimetiň depesindäki adamlar. Biram parlament we mejlis bar. Olaram kanun çykarjy organ. Yani hemme hökümetlerde de eger demokratik cumhuriyeti diýen bolsa, respublika diýen bolsa şonu ýaly. Kanun çykarjy bar, tut häkimeti bar, biram ýerine ýetirji bar. Tut häkimetem kadyýet. Kadyýetem öz başda bir häkimet. Olam hiç kime garaşsyz bolmalylar. Kadyýetiň eşigine iligem ýokdur. Ünsep görseň bir ýeri gelse öňüni iliklemelär şol. Şunýanyň şol. Hatta kadyýet prezident gelende de şu ýerinden hem turmalylar da şoň. Şunýanyň şolar ýalyk bir nemesi bar. Indi şolar ýalyk 3 nemäni ýutdy bu hökümet. Ýaňy ýakynda da halk maslahatynyň ýokary palatasyny ýapan boldy, açan boldy, indi täzeden ýene bir hemmesini ýapan bolup täzeden halk maslahatynyň bir nemesini başga görnüşine eden edip goýany goýýar da bir açýa, bir ýapýa, bir täzeden diketli eden edip goýany goýýar. Şol näme şunu diýe? Birden kanun esasında da özüne esaslanyp şular dilleşip şular ýazat edäýmesinler diýip gorkusundan edýär. Gorkduýça da nurwaty gaýkan gysyk gidip oturýar. Düşdüň? O bir gün döwülmeli ol. Ya gaýka döwülmeli, ya açar döwülmeli, goýup döwülmeli ol. Bir ýerde gokmaly o gaýka. Şeň? Ýöne şo gorkusundan gysyk gidip oturýar adamlara. Yo, onu dogry naprimer. Başga atlaram gysyk gidip oturýar. Nädir? Bir çykşam gysyk gidip oturýar. Indi men nädir dogry aýtamadyr, näle diýdim, düşünjem de şoňaly. Naprimer, barda dadyr ýokurdakylar günäli da biz, dogrymy? Ýöne şo golunda eliniň astynda işläp berenlerim bir neme ýatanok diýjek bolýanda, naprimer, barny o günäli men başga özlerçe öz zakon çykaryp berenlerim bar diýjek bolýanda, naprimer, pagranslujba, migrasiýa, içeri işler. Köp adam zat, naprimer, Bizim adamlarımızdan var. Murat. Köp adam özünün nemesi bilen ok. Bizim adamlarımızdan var şol. Bizim adamlarımızda birazcık mertlik yeten ok. Yani ministrlarımızda bolmaly şol. Birazcık çinoniklarımızda bolmaly. Birazcık kitrek bir owan etrafyň müdürlüğüň baş müdürüm bolsa da şol. Şolarda bolmaly şol. Şolar birazcık talapkar bolmaly. Toýst şolar birazcık ýokardan talapkar bolmaly ki ministrlerin birazcık gepläp bilmeli, yüzüne durup bilmeli, yüzüne seredip bilmeli. Ýa-da bizim ministr sumoklarymyz bar da bir topar. Häzir şoň priýomlusyna girjek bolsaň, kim bilýär, bir giden adamlar görmeli, arasyny tapmaly, onu etmeli, bunu etmeli, şolara barjagan bolsaň da,
şol ögilip duran süplükler var bir topar. Sümüklü özlerim hökümetiň menniyen Volkswagen Jeep'ine getip bören. Awa zaçym non aýnada getip bören. O tarapdan beýlek, ondan beýlek geçdi polisiýalar onu çeýip berýär. Sümüklüler. Şolaňa programyny ýerjek bolsaň belki seni 3 saat garaşdyrar şol. Ýöne şol prezidentiň Indi öňünde men iki hüküm bolup men aýtjak bolsam, salamlaşsam şol. esas Ana şolardan gerek birazcık. men aýtjak bolsam esas guna şolarda däme diýjek bolýan. O şolarda da var, halkymyzda da var ýöne. Bizem tarapkar halk- bolmaly. Bizem talapkar bolmaly. Aleyküm selam, iyi yayınlar herkes. Dimenem pikirimi aýtsam bolarmy ýagny? Aydın. Oturup dinledim da ýa-ni töwleme watandaşlarymyz gelip öz pikirini aýdýarlar. Meselem birlerde garym gatym bolup gitdi da, meselem maýdany siýasatçylar, jurnalistler, ondan soň arşikaýatlar, keselliler, dertliler, öýüne gitjekler, pasport uzaltjoklar, pasportyny täzelejekler we şoňa meňdeş bir giden meseleli adamlarymyz bar. Meselem ähli zadyň sebäpkärem nirden gelip çykka? Elbette döwlet başynda nadan we bilimsiz adam oturanyň sebäpli. Çünki bu adam diş tutur. Çünki bu adam siýasatçy däl, politik däl, ýurda dolandyryş ugamlaryny bilenok, siýasaty ýönedip bilenok. Meselem bir wagtlar Allah Taalany we bizim Kur'an-ı Kerim'i öňe tutup bir giden dünýä ýüzünde yerleri fethetdiler, ýani galalary fethetdiler. Indi häzirki wagtda musulman ülkelere serdin hemmesi çöken derecede ýaşandyr. Kyn günde ýaşandyr musulman ülkeler. Näme üçin? Çünki bu bolup duran hadisalary Allah berýär, sen Allahdan dilejeksin, Allah'a dua etjeksin, öýüňde oturjaksyň diýip adamlary gorkak we ürkek etdiler. Yani öz güýçlü dinini özüňe garşy ulanar ýala etdiler. O adamlarymyz hereket edin diýen o. Men sebäbi videorolik paýlaşýan bolýanam. Sana Allah kömek etsin, Allah'a dua et, sen hakkını Allah'dan dile, sen hükümetin günahı yok, Allah'dan dile, Allah kömek eder. Dine şonnalık. Bu bolyan zatlar hükümet günahkar. Biz kömek edelin, gelin birlikte bir olup bu hükümet yok edil diyen yok. Hemme kişi Allah'ın günahkarlığı. Allah'ın adını ulanmaktan korkmayalar, ama Kurban Gulynyň adyny tutmaklykdan gorkýarlar. Görün birazjyk pikret görün ýa-ni o göwreli aýal gyzlarymyz, göwreli eneleriň çoğur dogurýan çağalary enwalitni dünýä iňe, yeter yetmez dünýä iňe, kemçilikli dünýä iňe, dowutda aýagy kemli, eli kemli, gözü kemli, kellesi gyşyk, çyrtnoý dawlenýeli we şoňa meňdeş bir giden çäresini tapyp bolman keseller bilen kemala gelýär. Bu hökümetiň göýüren kemçilikleri zararly bizim tohumlarymyz maýyp müjrit enwalit dünýä iňe. O görgüllere iş verden hem işläp bilmeýär, domen walida var görün. Meniň özüm domen walida var gaýtdym domen walida var gaýtdym. İçindäki enwalit çağalar görseňiz o içiňizden ot geçer, wara ýüregiňiz gaýym bolar. Bir pikredik görün o enwalitlerimiz gaty kän, kemlilerimiz kän, dutorlaryň göýeren kemçilikler sebäpli ýalňyş operasiýa bolanlar kän o. O görgüller enwalitni amalyp bilen Bu zatlara Allah günah däl. Olaryň hem aýlyk görmeseň ine ýaňy diňläp oturdum. Mollumlar diýe özleriniň günüzöranyny aýlajak bolup kynlygy sebäpli diýe çağalaryň bilimine diýe ters täsir edýär diýe. Mollumlaryň niň berkisi mollumlaryň görgüli aýlyklary ýetenok özlerini üstesine de ol portretidir, ýok gene bardadadyr, ýok atapleniýetidir, ýok aýnasydyr, ýok kansanerdir, ýene barda. Bunun mene mollumlaryň aýlyklaryndan alýarlar. Olaryň bitgeýine çağalardan talep edýär çağalar. Men atalaryndan soraýar, "Eje, maňa plan zat getirdiýdi. Plança pul getirdiýdi. Kaka maňa plança pul getirdiýdi mollum." A şeýdip olaryň moňsynyň alýarlar da olaryň şeýdip onu ýapjak bolýar. O görgüli wara, şu Türkmenistanyň wara, prezidenti wara, halkyň kisesinden bir elini çekse däre utançly binamyz bir topar. Hakykatdan mara Türkmenistan dolandyrýan çinonikler. Gurbanuly Berdimuhammedow bilen ogly Serdar Berdimuhammedow. Serdar iň bolmanda sana ataň etdirýärmi, ýöne ýurdu kontrol edýän Gurbanulyny bilýär. Esas günahkar bardadyň şu sözleriň iýesi meni Gurbanuly bolup gidýän netijede. Bular ýaly binamyz bolmagyny. Eliňiz halkyň kisesinden çekin.
Ýürege düşdiňiz o ýöne. Görgüli halal dähmet bilen gazanýan halkyň ýöne ha uçor, ha wiza, ha pasport, ha plan dokument diýip ýöne eliňiz bara sapsym kiseden aýyran zok. Halkyň kisesinden. Binamyz ekeniňize gaýt. Bu derece binamyz ekeni bu Türkmenistan hökümetiniň başyndakylar. Bay hemme adam duruşuňuz bilen hem owurluk, paraxorluk, kezzaplyk, yalançylyk, hawa. Telewizionda aýtýan zatlaryň togsun göterim yalan, ösüş diýeniňiz hem yalan, istatistik maglumatlaryň hem yalan, duruşuna da yalan, yalançy. Haýsy strukturany görseňem egzaminden geçip bilmediňiz, ne bilimde, ne iqtisadiýetde, ne medisinada, ne hojalykda, ne agrosenagatda, hiç zatda da egzaminden geçip bilmediňiz. Olşunda ikili kişiler. Yani bu zatlar meni gözüme tutduğumda mesela biz mal bakanmızda hayvanların otlayışını, gezişini, tava gelişine ve kuzu verişine sine diýdik. Yani täze kuzu mevsiminde biz begenýärdik o sagdyn kuzu berdi diýip. Bu hökümet halkyň maýasyny bozdy. Halkyň dinini, imanyny bozdy. Halkyň medeniýetini bozdy. Halkyň däp desturuny, gelip çykyşyny, adam zatdan dörenligini bozdu. Adamlaryň maýyp etdi o. Bilimini güýdük etdi. Bilimsiz etdi, gariplaşdyrdy. Halkyň derdini bara iki döwüm çöregi öwürdi o. Adamlaryň iş edip gazanç etmekden başga eli degmesin diýdi. Başka yok diýil şular ýaly. Men oturup teredýän şu Türkmeniň gelen derejesinde şu Merkezi Aziýa döwletleriniň içinde hiç istem ýok. Yani Merkezi Aziýa döwleti regiony olar ýaly bir neme regionum däller. Şuň üstünden 3 saat ulaglar geçip dur. Diňe şu ulaglardan hem her maşyndan $500-600 Türkmenistana girdijek dur watandaşlar. Şu görýän tırlaňyz bar, şu geçip gitýär etmezden. Şoň özünden hem dollar gelýär adam, manat gelen ok. Ya manadyň $600 hasabyna manat tölenoklar. Hakiki dollar ýerdir. Ya da şol satmadım diýenler çiw satdylar. Jikki gaz satdylar Pakistana, eýlek beýlek owansa, Özbekistan. Lager. Näme lager diýerler ol. Türkmenistan bir ýurt döwlet hasap edilen ok. Türkmenistan bir näme lager hasap edilen, ýagny kanslager. O kanslager, ýagny adamlary mutasiýalaşdyrýarlar, adamlary mankurtlaşdyrýarlar, adamlary her hile keseller bilen öldürüp görýärler, adamlarda laboratoriýa, ýagny barla geçirýärler, bilýärmi? Barla geç o ýurtda ýaşaýyş ýok o taýda. Wyjywanie. Geçirýärler diýäniň içinde kimler bar bilýärmi diýerler. Şolaň içinde geçirýärler diýäniň içinde ştangistler, yallakylar, şakşakçylar, çepekçiler, onuň hökümet ýaranlary, şonuň arkasy bilen imitlenýänler, troll hasaplar. Şolar bir gapdarla durup halkyň beýlik gapdarly bölegi bolan aktivistler we sada halk halal dähmet bilen eklenjitip gören halky edýärler. Ýani watandaşlar sizi edýän, sizin içinizdäki ýöne size görünmän habiriň efirlerimizde o nomuna söwüp ýazýan, ştada da ýan bir bardy 707 diýipmi? Şol ýaly troll hasapda gezip gören adamlar. Şolaryň köpüsi gel efirden ýüzüň açypdan aýtdy. Eger aýtsa oturup dinlesen, ay bula hakykatdan hem samsyk ekeniň diýersiňiz. Onu ol pularlyk bolan ok. Ol diň ol samsyklygynyň jazasyny çekýär ol. Düşündiňiz? Şoň üçin ya bira şu taýda ştangistler bolup bilýär, şonlar ýaly pul warçylygyna kellesini, beýnisini arenda berýär ol. Beýnisini arenda berýär. Sen pul töleýän bolun, men dogry naýdan ok tersini aýdýar. Ana olar pul töläp edýärler. Biz ýaly adamlar öz durmuşyny, öz maşgalasyny, öz ömrüni riske sokup edýär. Bir gapdala öz jany, neferet bir adama iň ýakyn zat şo öz jany, barynjy iň ýakyn zat şol. Şol ejesinden hem ýakyn şol öz jany. Öz janyndan hem geçen soň o başga delil gerek geldi. Şondan geçip şolar ýaly görüşüp, urluk gördük, ýenjilik gördük, aktivistler nämelerden geçmedik biz. Nämelerden geçmedik watandaşlar. Dogryň ýanyna duruň, dogryň tarapynda bolun iň bolmanda. Iň bolmanda dogryň tarapynda boljak bolun.
Bular ýalak 5 manada 5 teňe, olaryň uğurlan pullary milliard dollar, 200-300 milliard dollar watandaşlara men aýdaýyn. 200-300 milliard dollaryň gurrungy diýe. Uğurlan pullary. Halkyň pul ol. Senin meniň milli hazinamyz şol, bizim milli hazina diýmek tutuş halkynky diýmek şol. Milli hazinamyzdan uğurlanan pullar şolaryň hasabyna sizi 3 köpüge 5 köpüge siz algadyp görler binamyslar eger bilýän bolsaňyz. Çakyp şol öz bir wagtlara öz eginleşler çıkıp ýüzüne bassalar bana pul berseň bir hana şunu ýalak willa tutup berýärler. Heriň aýratyn kommunatda oturup şo aktivistlere garşy görüşmeli. Aýdyp berdiler çykyp o ýüzüne bassalar Ýüzüne bassalar çykyp. Şular ýaly adamlar siziň meninki bitsin, sizinki ýansyn, sizinki köýsün diýip şo iň haramly adamlar şular. Men size ýene bir gada gaýdýan. Özüni, öz bähbidini birinji ýere goýup, diňe özüni pikir edýän iň erwede adamdyr şol. Ýadyňyzdan çykarman. Dünýäde iň erwede adam şol. Diňe özüni gaýga edýän adam. Olaram diňe özlerini gaýga edýärler. Çünki olar wezipede häzir. Bir el balla bir el gaýmakda watandaşlar. Şoň üçin size netçe kaýışdym. Siz aktiv bolmaly. Siz aktiv bolmasaňyz siz wagt gelende yer gelende hakyňyzy hukumy talap etmeseňiz, dymy otursaňyz hem ýetik şolaryň ösüp gitmegine, şolaryň pajarlap zulüm etmegine, mundan meter zulüm etmegine ýetik. Niňärki internet azatlygy diýen. Hemmeňizem çekýäňiz, gara deň çekýäňiz şondan. Gara deň hemmeňize deň taýak berýärler. Näme üçin niňärki şo arada ýekaja adam çykyp birzat diýip bilen o. Näme üçin şonu edem zok? Halk bolup näme üçin edem zok watandaşlar? Nur Muhammed yana bir oturdun da yana dinle o film. Bir zat açacak dost. Alo dinleýän mi? Aydın. Sesin bar ede. Awo. Yani sen devletten korku yerin yok değil mi? Yani swobodun sen değil mi? Awo. İşte pikirim açacak da sana. Anırda mesela bir yerde görüp oturan yani yayına girip görüp oturanlar var, dinle oturanlar var. Herkese yayına daha biten ne kadar dinle oturanlar var. Şulardan sana etçek kömekler ne biliyor musun? Senin de onlara kömeğin. Mesela Anırda var ya şu viziyatka oluyor birini viziyatka için pul verilen viziyatka için ya bu yöneke bir zaten şokuma zaten kamera alıp sana ataysın o. Sen paylaş. Anırda onu yap bilen yok. Onu birine de kaza etmek problemi. Sen özün aýtdyň bu teknoloji östüň dedim. Olar da görýärmin diýdin de. Biraz önce bir önkü girende. Doğru herkes görüyor. O bizim gepleşerimiz emme zady görýändiler zady diýdiler. Yani şunu var ya sen paylaştın var ya bu yavaş yavaş var ya o içindeki problemi okul için 1 milyar o. Eski 1 milyar mı okuyacak mı? 100 tane koyun al bakalım ama barıp yani fakta bile pamuk derip vereceksin kışın yazın. Şey diyeceğim yani şu problemler var ya sen şu zritler yani seni destek verenler dosyaların tanımanın palibom her kimin başına ötüyor. Şunu prost video çekip atsa var ya öyle gidip prokuratura gidip da kazet edecek olsa gene özün problemi oldu. Viziyatka verenin içine bir basılyan. Ondan hem köp basılyan. Viziyatkaların 5 yıl gitse sen 10 yılı gidiyorsun. Biram pulun gidiyor, biram sobodan gidiyor. Sen prosto şunun videosunu paylaşsan var ya hiç kime basılacak değil. Anırdakiler son çaresini görür. Yavaş yavaş şey deyip düzelir. Bizim karşılığımız yok. Uğraşsalar biz paylaşacağız. Kim uğraşsa? Sen şunu yayında bir halka yüzünden de birkaç sefer son akla başına gelip şu taraftan kömek verirler. Şu taraftan da primer. Sonra yani videoları görünceler biraz bir destek olur. Biraz bir bu viziyatçıklar biraz geri çekiler der ki bile başımıza bir bela gelir. O Hudadan korkmasak da bendeden korkalım. O bir zat olur diye şey olur. Yani Belkanlar. Ay onu seyret, onu bir açmamızı da adamdan. Dostumun yok. Oturdum yanına düşündüm de dostumun atası nasıl öldü? Özü nasıl öldürdü? Özü nasıl öldürdü? Problemden dolayı. Niye de o adam probleması neyme? Ya son ben viziyatka üstünde. Yani viziyatka veren için. Benim eşittiğim kadar da. Ben diyen bu adam
Bu adam bar birine jalf etmege kimsenin duhu yok. Garza batınca beyalar şu şey durmayan şeytana uymuş mu artık kim uyduysa bilmedim. Yani var ya bu bizim ilk başımızdaki değil problemi. Gerçekten hakiki yanıdan ettim. Bizim içimizdekiler problemi. İçimizdekiler. Birine dost diyene berde diyorlar dost siker diye. Dost siker. Dost dedin mi götüne barma vuruyorlar bile. Bir yerden bızat çıkarıyorlar. İçinde çok. Yani şöyle ya bir videoları paylaşıp zaten var ya anırdakiler özleri yavaş yavaş normalizasyaya girer mi hoş? Vatandaşlar, benim o seyret, onu men aýdaýyn Farhat dostumuz var. YouTube'da internet saytına Farhat Durbek diýip, şoň nemesinden kanalynyň telefon nomeryny tapyp WhatsApp var. WhatsApp bize pasna WhatsApp'tan tapyp bilenoklar diýip bilýän. Şo taýdan videosunu urudyp bilersiňiz WhatsApp üstü bilen, VPN üstü bilen. Şeýdip u videolar urussunlar kanyşna, ýani maňa da gelse menem paýlaşjak TikTok'umda. Öňüm paýlaşdym. Maňa mysal üçin Aşgabatyň maşyn stansiyasynda maşynyň bir ýerine garasy bar diýip tıkypdyrlar. İçine on video alyp urutdy, agam paýlaşdyna diýip men paýlaşdym. Diýmek edýärler. Elinden gelenette var. Şördekler biz esetde bir ara. Farhat o bir ara gördüm videosunu gördüm oğullar aytdy şunu ýaly. Ben молодец, приветствую. Он одну сторону хорошую дело делал, а второй некоторые говорят, bu bilet просто bizlerin halkın yorum yapışıyam yanlış da bunların hocalarına benzer. Şeyledir. Ay ol birinkiler belki düşünür hani durmuşumuz bilen şu yola çıktık belki Allah uğruna etse maksadımı da yeter ya da şu yolu ölüp gitsegem son bilerler bolun. Son kadrımız bilselerim. Öne şu pul edýäňiz yok siz o başka bir size pul töleýär diýilen samdyk düşünjär. Men olara şeýle jogap berýän. Pul edilýän bolsa şu iş olar ýaly maňsat hasaplaýan bolsaň, pul edilip boljak diýip hasaplaýan iş bolsaň, gelýän men berjek sana şu puly. Etjek diýsen. Pul edilýän bolsa. Olar ýaly hansatdygam ýok, olar ýaly edildigem ýok. Tak što biziň etýän işimizi hiç kim pul edip bilmeýär. Bunu diňe gönüllü, ýürekden edip bilersiň. Beýlekini bize karşı tersine agitasiýa öredip görünür, ona pul edýärler. O hakiki. Çünkü aga gara diýip berýärler, gara da ak diýip berýärler. Olar şo pul üçin edýärler şonu. Doğru. Neyse. Arkadaşlar bugün kelime efir nemede uzak devam edip oturacak gel. Gıyska vaktık diye başladım yana. Bir salamlaşayın, lidarlaşayın. Biram noyabr ayının birine yine gittim noyabr ayı. Noyabr gatı vazne. Mart ayının birine vatandaşlar internetin Türkmenistan'la yapılayanlığı, bloklanayanlığı sebäpli Türkmen telekomlaryň öňüne, welayet telekomlaryň öňüne üýşelýän internetdäki çäklendirmeleri aýyrmaklar üçin näýelik bildirelim. Şonam şu ýene o sefer gaýtalýan çağırş edýän, hatda şu barada da men gıýtka video çekjek goýjak. Etip bolsa Türkmenistan'daky illeşende ýeten ýakyn wagtda goýjak. Mart'ın birinden yapılıyor mu? Yok, yapılan ok. Yöne men Mart'ın birinden şeylede vatandaşlarımı Türkmenistan'a, Türkmen Telekom'u tölew etmene barýarlar her aýyň başynda. Ve biram neme var. Şu Mart'ın birinden şu taýyk hepden iş unuga wagt gelýär. Şu YouTube, TikTok, eleki, beleki VPN bilen girmeli bir giden zatlary ala bölüdi Türkmenistan şeýle. Kazakstany, Özbekistany iňlerki olar ýaly. Yani birin hökümetiň öz weripesinden gorkupmy ýa-da bir samsyklygyndanmy şeýle halk köse oturmagy ýalňyş, halkyňam dyňe oturmagy ikinji ýalňyşlyk. Şoň üçin men hani watandaşlarymyza umumana birazjyk jogapkärçilikli çemeleşmegi çağırş edýän, birazjyk her kim ýüküň aşaňdan bir ýerine tutmaly. Biz halk biz köplük biz o köplük bilen köp zada adat bilýär. O arada gurrun ýok, oňa da düşünýär hal. Şoň üçin Mart'ın birinden Türkmenistan'a, Türkmen Telekomlary, welayet Türkmen Telekomlary şu internet tölew etmene, telefona tölew etmene barýan ýerine
Şo taýyk barňdanym talap edin watandaşlar. Näme üçin biziň internetimiz kesilýär? Näme üçin internetimiz imamymyz işlänok, daşarutda garnaşsamyz, gepleşip bilemdok diýinge. Olam eň siziň dowal hakyňyz. Şonu talap etmek üçin men halka çağırş edin. Tamam. Nure görüşürüz, sağ olun. Ýaxşy, sag olun. Meni maňa hormat goýan, meniň dogan garnaşlarym bar bolsa, olaram barsyn. Bir mun düşünemänem. Ululduýum. Ýani meniň edişim ýaly bir video yarım saat söwsün ýüzüni açyp $10,000 berjek aýtyp geçdi ýa-ni Farhadyň öýden ma watandaşlar. Yarım saat gelsi söwüp diýe bir video çeksinler $10,000 berjek diýe watandaşlar. Ana pul netdiýe diýenlere jogap şu. Pul ne diýerler diýende pul ne diýär şunu pul töleýär şolary diýenlere jogap şu. Yarım saat Ferdara, Gurwangula, ejesini wajadan hoýman söwüp çykyş etýän $10,000 alýan. Ýöne şunu söwüp bize kontrakt edýän diýenlere esasy şu sözümiz geçerli. Bize şunu diýerler bir pul üçin edýän plan bilen anyna da ýetenoklar suutnamasam ýok, yalan, fakat ýok. Ýöne gurulaýarlar. Şolar oýun has jogap. $10,000 çykdyny mysal bir gut wa dünýä efirlerde gawat geldi bir gut kepleri. Alkaş narkoma. Eşjan bolsaň saňa diýetirýän. Çykdyny ýarym saat çykka Gurwangula arkada goýup söwüp ber $10,000 berjek. Çegine uğraşıp halkada görkezek $10,000 töledim erkek gelem yarım saat töwün üçin. Ýöne çykdy erkek gel söw. O pulun edilýän bolsa ana $10,000 sen kim bilen näçe wagtda garanýar. Saňa o $500 belki 5 ýylda berýärsen o puly. Sen 5 ýyl aljak pulun men bir gedekde berjek. Pulun edilýän bolsa. Salam niýet paýlaşdyr video gallarla diýip. Bilemok watandaşlar täze mi könemi. Viza gallarla mi näme boldy biljekler. Awa şol pul üçin diýenlere ol $200 ýalakalyk edenden ýa. Şat gülen makky oýnanajak pasuda ýuwuşdy diýe. Olara giday dilegçi şol neme goýun bolmaly, näme şoňady? Ýar şeden bolmaly, şeýdip pul gazanmaly, onuň andy derdi şol. Şolary sowgat atjanlarda da akyl ýok watandaşlar. Şolaryň efirlerine sowgat atjanlarda da akyl ýok. Samsyk hasaplayan şolary. Şolary sowgat oklap biläjek adamlarda da akyl ýok. Haýsy kelläňizde bol özüňe Gülýal ýurdumyz we Gülýal prezidentimiz we arkadaşymyzyň jany sag bolsun diýip ýekeçede ýal ýurdumyz we Gülýal prezidentimiz we arkadaşymyzyň jany sag bolsun diýip ýekeçede noklar ýöne watany söýýärler. Awa ýöne halkyny söýýänoklar. Halkyny söýýän ýeri ýokdur. Halkyny näde söýsün we halkyny söýse halkyň ýalňyşlaryny görmeli bolýar da. Halkyny söýýänni bolsa. Ay men halkyny söýýänni bolýan kemçilikleri görmän otursa bolmaýar da. Onu söýüp bilen o halkyny, watany söýýär ýöne. Yani şolary da halkyna da düşman ýöne. Şolary da sowgat atýanam samsyk. Hakykatdan samsyk. Samsyk bolsaň, tupoy bolsaň gidersiň şatlygyňka, bir maksadyňka ýa ýene görünkä şo sowgat oklarsyň. Tupoy bolsaň da. Men pikirimçe size bu maslahat bereýin, matan size wedipe düşýär da şuýda. Efirine kim şoňa şey gül bir da sowgat atsa, adyny ýazyp aşaňa plan samsyk diýip ýazyn. Adyny ýazyn. Ben bir kısa par etdim şoň ýaly. Kim sowgat oklasa aşaňdan plan samsyk diýip ýazyn. Samsyk şol mysal üçin 707 diýip bir blokladymy? 707 samsyk. Dilber diýip bir okladym, Dilber samsyk. Gülşat diýip bir okladym, Gülşat samsyk diýin. Aşaňa ýazyn, her kim ýazyn. Binamyz bolsalar gezibersinler, binamyzlar bilen. Neyse vatandaşlar, açsak atlam şundan ibaret.
Siz ýöne görüşmäň usulyny bilýäňiz aslında. Siz köp bilýäňiz ýöne. Bize gerek gelenini öwredýäňiz hem de ýöne birazjyk gaça durýaňyz. Çekilibirek hereket edýäňiz. Mesela üçün akka samsyk inem üçün akka samsyk. Şolar ýaly adamlar baryp şolary towa toplar. Troll hasaplar şolar çünkü. Şolar ýaly haramladalaryň efirlerine baryp kim bloklasa şolara samsyk diňgidimon hep bäden bir çykdy sırada. Tanışlar şu troll hasaplar bilmenin onun ýerine tutuşan gatyw bolýan troll hasaplaryň. Ýöne wagtlar bulary eline tutup oturan, ýüpün tutup oturan Türkmenistan aklardan bir habarly watandaşlar. Düşündiňiz? Sizin var şu maňa söýýänler. Bir de şu demediýän troll hasaplar mysal üçin akka kim şunu Arap mı mysal üçin şunu suratyny bir Arabyň suraty bar. Yani şoň özü däl şu. Kim bilýär bir aýal maşgalan belli däl. Şularyň spesigi bar aňarda Türkmenistanda. Plani we plani diýip troll hasaplar. Samzy habarlar ýok. Ertirkün ýurtda dölenip tapalýaňyz hem bir ýerden çykýaňyz hasap berýäňiz. Pikir etmeň o milli hopsuzlugam size şu zadanýany berenne ýürekden berýändir edip. Oňa prosto zadanya gelýär edýär ol. Ýöne olaň içinden bizi gollap aslında dersen hökümeti gollamayan adamlar ken. Sizin habaryňyz ýok ýöne. Düşündiňiz? Onu biz bilýäs. Takşda onu ýurda baramyzda gün ýüzüne çykar hemme şeýle. Şonu görürsiňiz. Orun vatandaşlar, sağlığınız, emmeňizde giýjäňiz rahat, maşgala awadançylygy, her kim öz söýgüli ýaryna, maşgalasyna gowuşsun, şu aýraçylyklar diýinsin, gatwyda o çeken aýraçylyk hemme kişiň başynda heniden gidip otur. Kimsininki 3 ýyl, 5 ýyl, 7 ýyl, 13 ýyl eşitdim men, 13 ýyl, 16 ýyl eşitdim men, 16 ýyl. 2001-nji ýylda ana geçen bir aýal maşgala Türkiýe gelipdir, äre çykypdyr, oňky ýamana 20 ýyl YouTube'da Farhadyň kanalyna çykdy. Toýst aýraçylyklar diýinsin watandaşlar esasat. Martyň barına da Türkmen Telekomlaryň öňüne welaýatlarda, Aşgabatda, her ýerde welaýatlar nemesinde çetki etraflar var, tağ-tavadır, diýdi, ýene diýdi, guşku diýdi, ana olar öz etrawyna beýlek ýerlerde Türkmen Telekomlary baryp aýyň birini, martyň birini watandaşlar internetdäki çäklendirmeler we tizligiň pesligi sebäpli näýeligimiz bildirip bir uluwar nemedeliň miting ýalat geçirelim. Yetirelim şum habar gowy etdi. Men kan agda oturjak gel vatandaşlar, doýmaýdyn. Belki videoda goýjak. Men vatandaşlarymyň tagam şuntuna gelendigine inanýan. Eger şuntuna gelen bolsa, onu kan aýtmagyň manysy ýok. Ýöne men şol martyň baryny size ýetirýän habaryňyz bolsun. Köp sag bolun, onu salykda görüşelim. Janyňyz sag bolsun. Görjüňizem gowy bolsun. İnşallah hemmemiz biledikde Türkmenistana bararsam, yeňersem şu diktaturany, şu zalim ştangiçlerim götüne depip çykarar. Halka hyzmat etjek, halk häkimetine hormat goýjak, halka hormat goýjak adamlar gelmeli. Meniň wezipem, men gitsem maňa näme bolar ka diýip gorkup ýören adamlar däl. Men gitsemem hasapdan gorkamok, men hasabym berilgi diýip ýaşaýan çynowniklar gerek bize. Men gitsem meni basarlar diýen owurlar gerek geldi. O internet açsam götümüz açarlar diýip gorkup ýören saçaklar gerek geldi. Şu zatlardan gorkman ýören mert halkyny söýýän prezident ýa-da baş tutan gerek we şolam meclise güç berip meclisi öňe sürmek gerek. Ýurdu bir adam däl, ýurdu 140 tane meclise deputatlara ve olaryň söýlenen velayet etraf deputatlaryň söýlenen şeýdip dolandyrmaly watandaşlar. Sistema uly. Ol bir adamyň kontrol edip biljek nemesinden uly watandaşlar meýildi. Şoňa düşünmeýänem samsyk tupoy biziň prezidentlerimiz bar. 2 tane oýdan. Ataly ol. Bir adamyň ullukan nemeni dolanıp bolmajakdygyny, iňwerkisi
Uçor var samolyot. Şonu 2 pilot dolandırıyor şonu. Pikir edip görün ha. Şonun 2 san pilot var. İnlerkisi. Ni bular şu 2 olup dolandıracak bolya da bunun ikisinde de akıl yok. Yurdu sen 2 sancak olup ya 1 sancak olup dolandırıp bilen yok. Juda samsyk tupoy bolmasam şonu bilmeli. Neyse vatandaşlar sağlığınız sağlıklı olsun. Geceniz rahat olsun.